Sizin var imanınızda hiç bir hatarınız var mı? Ve aşağı düşürmeyelim mesela aytacak diyorlar. Sizin var Allah Allah deyiniz var biliyor musun? Sizin imanınızda yükmen hatarınız var. Senin ma şu talip şu haysi şu hükümete karşı gidiyor. Dinlen sonra sen dinle de aşağı düşürmeyelim. Birinciden Gulyal bayramçılığı bayramlarını geçirmekten geçen şoğunu bayramçılığı bulacak oldum. Ona Hudaya şükür başarmadınız, başarmayanız. Tamam. Yurt baştan sana dinden çıktı ve buyurana. Buyurdu. O dinden çık kafir olduysa onda karşı gidip oluyor. Onu vururlar. Ben ona karşı Aydın'ın ne karşıdım mı? Ha. Senin arkadağın ömrümün mani diyen kitabı mescitlerde okudu. Mescitlerde arkadağın suradı var. Neyli görüyorsun sen biliyor musun? Hayız mescitte var. Hayız Justice görmemeli. Evet. Hayız mescitte var. Ömrümün mani ettiğim kitabı okudu ya. Doğru mu? Ömrümün mani ettiğim kitabı mescitte. Mescitte yok Ferhat şimdi sonra çeldinle. Mescitte dünyalık kitabı okutmak düğünden kadar. Düğünden kadar. Ol Kur'an-ı Kerim bilen den edip onu okutup gelmek düğünden kadar. Delil var okuyan yerim. Öğren. Ol dine bir okutsa ne gel ol ya biliyor musun? Vaaz ediyor da ol. Vaaz ediyor. Adam mescide var adamların kellesinde arkada olan tüyünü döretiyor. Hudaya olan tüyünde de arkada olan tüyünü döretiyor. Yanlış fikir edemem. Delil var kodma videosunu var kod. Okey mesela burada delil verecek. Toşto şu arkadağın senin Müslüman emezliğini. Camide Müslüman elhamdülillah Müslüman dersi Mekke'ye gitmezdi. Okey Litzimer 200'lü karar. Hudaya şükür prezidentlerin kısım Müslüman. Dinle. Müslüman dersi Mekke'ye gitmezdiler. Oy bile yo bana vurut. Onda pulu var gidebiledi. Bana karar. Смотри, bitta soruma cevap ver. Meçhitte emmemiz bir emez mi? Nismatre na status. Doğru mu? Doğru mu? Anim için o волшебный ковер yazadı tekine. Волшебный cadılı zadı yazadı. Halını yazadan özü ayrı oturadı. Cemaat arkasında oturadı. Molla mı? Kim o? Даже molla ok oturan molla. Paşa eden ne diyor? Paşa'nın hakkı var. Dalbayobayız sen. Yani ben Müslüman desem sana. Dinlet böyle sabırdaydın dinle beni. Eğer de misal bir kafir adam, kafir yolbaşı ölüm olsa, bizim paşamız Müslüman. Ay bar şol adamın, şol adam imansız dünyadan geçti. Şuna hayır dua edin deyip buyursa, ben etmer oluyor. Onu zaten haber olsun. Смотри, ne için güzeldi? Bir günde 50 adam paşa adam gorasında onun enesi dur. Onun ene atası ölse aydılardı hemmesine yaz tutturuladı. Kim olar onun enesi? Prezident buyruğu otuyor. Ben öyle tamı dua edin diye. Bizim hapslerde vatandaş ölse aytmalamaz mı? Onun yaz tutturulalamaz mı 50 adamın? Tutuluyor. Hem Müslümanlara da dua ediliyor ha. Nerede edilir? Hem ülkesi bilesek. Hem Allah'ın mağfurunda var dua. Bana sen var ya, eşitopsan mı? Sen nerede bu kelime bilimi alan bolsan, mesela Türkçe aydın, kafir seni, yine şunu kitap. Estağfurullah. Kafirler öyle dedi. Düşündün? Bak sen ben uçu bara, inanasan mı? Ben Budist bolamam bara. Ateist bolamam. Çem senin dinine girenden, ayda oturan düşündün? Estağfurullah. Elhamdülillah Müslümandır. Müslüman bolsan bir soruğa cevap ver. Müslüman bolsan. Aydandır. Yani sana paşa primer getirende mescitte falan zat ediyor diyende sen paşa edenini izle dedin Allah Taala'nın öyünde. Sen kafir bolyan öyle değilsen. Ol dinlemeli. Ne diye diyelim ol. Etmesi işeden ol. Etmesi işeden ol. Paşa'nın işi tapa. Şeriatta cemaattan sen addeline oturmalı ya da ayratin oturmalı ya imamdan önde oturmalı diyen zat var mı? Cemaatin
Ama şeriatta yok, onu hemme üçün, paşa üçün, hemme üçün bir değil mi? bir Yok bu bana göre cüsi uzadı vermeli. İnamını vereli. Kadir gecesi meçitlerde kanaka nime kaysi kitap okalmalı. Kadir gecesi. Kur'an okumalı. Anim için onda bu öz kitabını menin ömrümün manısını o kadardı. Nime o? Kim o vapşe? Yo vağız etmelidir ha, onda vağız vardır şu kitabın içinde. Yok bu yanda vağız bile. Kan dedi bu tuvalete gitti bile. Kan dedi bile o adamların dişini kopardı. Şok hakkında yazılan. Sen tuğnamaya tırdıydın ha. Sen okulan okuduydun ha yalnız. Hani Kur'an'dan vağız yok yanda o. Nimenin gürüğüne de o sen? Aytkan. Mene okulunu qavat gel göremez. Dese videosunu bakıyorsa şu an o. Vay bile sizler real tupuyu var o çizemle kanaka diyaloğa varmalı. He? Sen понимаешь, ben Müslüman desen, yok sen Müslüman demesen dalba yok prosto и все. Estağfurullah. Men videosunu görkezlerden molen yöne sizin hakik o musulman değil o siz o. Biz şonu şurada aldım. Ya yine bir zat üçün aydama olsa da men eğer çıkar görkezlerden mol sen diyersin. Ay men elhamdülillah musulmandım yani Türkmenistan'da arkadan kitabını okup musulman oldum diyersin. Zat diyersin, iyi diyersin, bey diyersin. Öldün, kezzaptın, boyun almarsın ya. Menin sözüme ondan ondan bar mescitte gör adamlar can edip aydı. So videoyan. Öyle dinlemez de bir zat edin lan. Ya sigov. Böyle Müslüman eken ha. Maliyalar girmedi mi? Sen Müslüman. Sen maldan metel. Maliyal bolmayan bolsa. Türkmenistan'a gel. Öňümizde düş. Türkmenistan. Ne görkezler. Türkmenistan'a gel, öňümizde düş. Ya bar misal plan yere. Siz o taştan oturup adamlar zaharla otursun. Maalesef. Kim bu bayram? Tohumu. Yalan zat mı gürleyeler? Toçka. Bayram bellemekten geçen uçturucu yok oldu. Beytme ama. Söz mü? Alçerek yapacağım dinledin. Arkada ağzım şu kitabına din meselelerine, aktikat meselesi, şu hemmet vardır. Şu kitabın özü umuman alanda Türk menşulümü içine dinimiz bilelikte halkımda esasında yaşlarımda şu gururları düşünürmek için. Ha gelin. Yine sana suudnama. Pожалуйста. Siz ya Müslüman. Ondan sonra sözümüze kanaat getiremiz. Sizler nimen yaşayıpsızlar sizlere? Вообще nerede üniversitenizler? Zamarıklar bile. Bir yerlerden çıkı gelesizler içine yan bir sapok. Bilyeler Alişer aynı pek. Alişer Bey değil mi? Evet. Alişer Bey değil mi? Bravo. Senin Türkmenistan'ı üniversitesin, benim Türkmenistan'ı üniversitem. Tamam bana kara. Aydan sözlerini gördün ha. Ya Berdi ağam. Seyret. Tamam. Sen böyle Türkmenistan'da üniversiten. O senin benim Türkmenistan. Yani Türkmenistan'da İslam'da adam senin dinine karışmana, senin oğul koydun eşiğine karışmana, ya senin giyce ondan sonra çıkmalı da sen daşarık deyip sana vaat etmen, sen şahsi durmuşuna karışmana, ya sen tağlamana, senin bir sürü ziyat kalmana kimin hakkı var ay? Şu zatlara sen Yok. Nerede bağırsan? Nerede? Yok. Yankı sözüm çala kalmasın. Bir de yazıtla yanlış gepledi. Yok makaranlar. Benim Türkmenistan'da üniversite adam. O adamlar nerede üniversiteler? Nerede otladılar? Nerede просто понимаете, bunu только arkada cemaat edebiledi. Понимаете, bu cemaat döredi bizlerde. Maalesef, к сожалению içine sapok. Bizlerde şunaka cemaat var. Bular реально bunları bilmem. Yazın koy vermeli, что otlasınlar var, отвечаю.
Понимаете? Şu günkü gün nime bilen göreşiyotmuz? Ene şunaka mallar bilen göreşiyotmuz. Sizler özünüz eşitopsizlar o. Kim dini yaxşı biledir on bolsa şunun ayda oturan gepine nime disizler ey? He? Nujel şuna susu boladı ey? He? Bular peygamber ilan etti bunu. Bu klonu bile. Atviçay mesler aydın. Yani susa varın. Böyle Ova erte paklanı ettiler sizlere. İmini şular ettiler sizlere. Düşünesizler mi? Böyle başka aydamız olsun. Ne güzel. Çünkü toplum kanallar vaktinde inanmaka geçeneslerde dalbayoklara söz verilmedi. Ağzının üstüne uğrattan yerini görkezettiler. Nevende otur akıllan son gepledittiler. Hazır nabarot oldu. Bular köpeldi. Ova akıllı bir düşünceli bir öz fikri olan adama söz vermediler. Alarlar, basadılar, yoğa dediler, yakadılar. Prosto zad dediler. Toplumdan ayırdılar. Понимаете? Bizler şunu yaşayotupmuz. Bizler pesten geliyotupmuz. Halk bilen bile şuları vaspitut ediyotupmuz. Ya o matviçay gör. Pir vaspitat eden biz nim için bilesler mi? Bizler de inketta kozu. Bunlar yüzünü açmaya korkadılar. Düşündüğünüzler şuradan belli. Yüzünü açı bilmediler. Bilediler erte gelip sasyedi tana, sasyedi gelip kulağın tekine degize de adam bolasa mı yok mu der. Düşündüğünüzler. Şunun için bunlar ağzına gelen aydadılar o. Dalbayı bu. Hemen. Dörde bir ya da taşak ne. Sen taşakçı. Senin şu yerde de günün yok ha. Sen oturduysa otur ya, turduysa tur ya sen. Sen taşak. Bir Türkmenistan'da dermen. Dinle beni birinciden ha. İkinciden sen boş taşakçı değer olsa. Ne için sen Türkmenistan'da emez? Taşırdı o kapıyorum, iş yapıyorum. O kapı yapsam, işlep yapsam. Sen sesine karasan bir 50 yaşlı, 40 yaşlı bir mucu okuşsan o. Ben yaşımda. Dinle beni. Siz böyle siz erkek ekeniz de. Dinle de barman. Aha. Erkek ekeniz. Böyle yok. Gider Türkmenistan'a. Hadi. Siz nerede önümde dursak ben duracak. Yok sen. Ne için adamlar zahar yapıyorsunuz? Aç yüzünü. Nasıl yoktu? O zaman dinle barman. Hayır. Bayram onu. Bayram ben evvel değil mi halk? Müslümanların bayramı değil mi? Birlikten ötün sonra ısışmalı değil mi? Siz onu uçturuz çok buldunuz. Pahır Onu başarmadınız siz onu. Pahır knopkanı bastı, все, manipülasyon başladı. Sana bir de sorağım var. Buyur, neyse, tamam. Buyur Abdul. Can doğun, sende vatan yok ha. Sende din yok, vatan yok. Dinin yaşamana ruhsat veren yok sana narmanlı. Sen narmanlı ol çağan yetiştirmene ol hiç da ruhsat veren yok sana daha giyce ondan sonra dışarı çıkmana da ruhsat veren yoklar kayerde. Ya banktan gidiği kadar dolar almana ruhsat veren yok sana sen organ bir işlemesen ya yine orada etmene hiç da ruhsat veren yoklar sana o sen neme davaydı oturuyorsun berde sen bir de o düzeltmeli o yorun o. Eşek depen yal depip bu adamlar şu organ bir işleyen barcamın sonuna çelmesine organda hakimlikte işleyen hükümet işgärleri halkı edil eşek depen yal dep derler. Eşek depen yal. Ene istesene mene gözüme sokup görkedeyin men sen. Yine de sen tutnama gerektiysen. Aydın. Buyur Talıb'a verel sözü. Bu dinden doğrudan Talıp yaxşı düşünədi. Talıp mağa qara bizlərdə ölkə Türkmenistan'da волшебный ковёрda in öndə otursan meçitdə это правильно разве? Şonakan bizlər musulmançılığı tanamalı. Şonu iki tek mi? Şu arkada o cemaatinde şonda aydadılar da. Şonda doğru şu padişah o. И вообще bile danı yuvanlaq mazı gəplə başlasan bara atıçay bunun özü çıxıydı bu toçkanın bara. Böyle dinle men çıkmayan siz çıkarmasan dinle beni. Yöre var. Datıqı o tema zatron dettin bir müjde hayralı. Ayt Talib. Allah Subhanahu Taala'nın her bir bendesi Allah Taala'nın önünde hem kim dengdir. Padişah yanğıdıyda gelip yaşlı kime cüter etmeli daşkısa padişah ni toştu bu adamlara her bir canlıya, köçüdeki itlere, pişiklere seni cevap verenler padişah, onam yattan çıkarmalılar. Şonun için yani Kurban kulini birincilikten padişah etmeli denemeler.
Eğer Türkmenistan şeriat devleti bolsa bolya, şeriat bilen dolandırılan bolsa. Biz şeriat devleti değil, demokratik dünyevi devlet. Eğer de din boyunca gitseler, onu din boyunca ne poложено bolsa, şonu etsinler. Türkmenistan'daki din üçün oturan adamlar türmede oturuyor. Din varada näştan adamlar oturuyor Müslüman. Çıkarsın onu hemmesini, ona bir den gürleşeli, şeriat boyunca gürleşmeli. Evet mi? Yani demokratik devlet. Özüne gerek kalanı ulunyalar bilen mi ol? Zontikale. Ay bizde padşah diye, zat diye. O yalan doğru da hatta o ne diyecek? Dinlemeni, Müslüman adam türmeye girmek diyen gururun yok. Yusuf Aleyhisselam giriptir zindana. O sen men kim? Sen hem gururun Sen kim etsen. o diyelim. Evet. Olya. Yusuf Aleyhisselam haktaydı yani. Bir adam öz istendik dinini, isliğini oraya yaşap biliyor doğru değil mi? O ne için onun Türkmenistan'daki ol sen plan edipsin, plan gurlayapsın, var yapsın. Mesela men şu vakt men inancım, men tevhid Müslümanı, men Allah'ın birliğine inanyan ve Allah Subhanahu Teala'ya şeriklik koşamak. Allah'dan başka Her kimem şol. Ova her kimem şol. Ne sen şol inançta bolsan, mesela sen Türkmenistan'a basıp biliyorlar. Ne için basıyor? Kânet o güç Türkmenistan. Hiç kim iş saydanım? Oturlar adı türmede oturlar. Kan adam otura tevhid Müslümanlar türmede. Yok diyecek olayan mı? Yok, mana var. Tevhid basılan değildir. Basılı da şu tevhid tip basıyorlar. İminle şu tevhid derler. Vahabist tip, zat tip. Herkelik at koyuyorlar adamlara. Var adam ö dini yaşayacak olsa onu yarlık koyuyorlar. Ehten etmeliler ve etmeliler. Bir adam diyemen toya gidecek yerliye. Gitmezsin o işi. 7'sini belirleyecek yerliye, 40'ını belirleyecek yerliye. Bellemesin o öz işi. Hoppa sen 7'sini belirlen yok mu sen vahabist? Can ağam Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 7'sini belli yaptır mı? Bellemeyenler. 40'ını belli yaptır mı? Bellemeyenler. Nerede var delil? 3 günden toy gitti. 3'ü var, 7-40'ı var mı dost? Müslümançılıkta 7-40 diyen zat yok ha. O ne şol yok. Nereden alınır da şol? Seni mecbur edip şu 7'nin 40'ını bellet diyorlar Türkmenistan'da. Polibom sen gidecek yerin yok. Hoş belli değil mi yani? Ay Bratanya menem şu Türkmenistan'da 25 yıl yaşadım. Ay şu vakt aydiyan olin guloma o vakt kimin geliyor? Türkmen o vadı. Bama şu vakt kanalı şu taydak aydın şundan kıyala geliyor guloma. Yo, mana var ya Türkmenistan'daki mo bir tane imam jang etdi. Ondan Hudayga bir tane imam jang etdi. Ondan şu mescidin yağday var da gurulun verdi. Bize dedi belli dogaları aytmak bolanok. Vaatları, ayetleri okumak bolanok. Haydi vaatlar korrupsiya var da, oğurluk var da. Ondan sonra başkadan käbir Türkmenistan'ın hükümet yoldaşlarının edýän işlerini tanqid etmek bolanok. Ana şol şu egerde korrupsiya var da hükümet edilen korrupsiyany aytmaly bolsa İnderksi. Asla bu uyatlatın. İnderksi Türkmenistan'ın Sira, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın durmuşu. Bir yerde bir şu vakti içinde durmuşu vardı. Vaaz geçildi mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam durmuşu vardı. Sira değil ya da şuna. Yani lüboy bir Müslüman, yani praktika var ediyen mümin Müslüman, Sira'nı geçeceğindir yani Peygamberimiz Aleyhisselatü. Даже sahavaların, inderksi sahavaların durmuşunu aydıp veriyorlar mı? Hiç yerde aydın oklar. Ne için aydın oklar biliyor musun dost? Eğer de aydıp başlasalar, Ömer radıyallahu anhu var, adaletli olan. Şunun kıyalak adaletli olmayı çağırırlar padişahını. Onu istemezler, sebebiyadır. Padişah adaletli leyla. Ömer radıyallahu anhu ne ediptirler? Ol sveçka var, sveçka çıra yok vakti yakyan öyle. Şunun ya bir yana geleni de şu sveçkanı ölçüp, şahsi meselem deyip çırağını ölçürüp, şu sveçkanı öz sveçkasını yakıptır diye. Bu hükümetin ki diye, devletin ki diye. Men öz şahsi meselem oyuncu gürleşenim için özümkini yakışacak diye. Şolar yalak. Adamlar yok mu dost şu vakti? Şuyan mı? Ve siz geliyeniz şu vakti kurban kolu eyle, arkada böyle. Ey dost, bizim samsık değil. Biz samsık olmalıyız. Eğer de yalandan çıkıp şu da atları aytsak, gürlersek, her kim güler üstümüzden diyer, ey bunlar fantaziyor mu? Biz doğru bolluğumuz için siz gelip şurayda bize aytdiýaňyz, siz näde orada aktif. Ýöne sizin pozisiýaňyzdan sizin pozisiýaňyzdan dogry düşünýär. Siz näme maksat bilen gelýäňizi ben bilemok. Belki siz uradanlar, belki siz özüňiz bir ertir birun, bir ýerek barmalsyňyz edara, soňam diýjeksiňiz. Men aňa barandym, aktivistiň efirine gürledim şu taýda. Hatyp ona da edip bilerdim. Ýöne diýjek bolýan adam, bizim dogrudygymy bilibem, bize gelip siz näde dogry diýjek bolýan. Şoňa gülküm elýärler.
Endi bitta Yo, bitta so'ram bor sana, Bratan. tochka, nokat. Bitta so'ram bor. Eğer de men prezident bo'lsam, sen menga ham shunday desanmi? Kim bolsaň bol. Yok, Men men bir sekund qarak, men sformuliruy so'ramni. Eğer de men prezident bolup gelsem, sen bana patşamda ova ene şunu kitaya edip dualar okap menin raditillerim ova svitoy davay desamı. men bulara beýdýem ha. Alşerek'e kitap Sen ayda oturupsan. Aydasan mı yok mu şonday? Men Alşerek'e. kimem bolsa Benim ýok kitabım, dua etsin. ne fotoğrafım. Ova men kitabam yazamam sizler için. Eşitopsam senin kitaplar için yazamam. Şonu Kadir Gecesi okağında aydasan mı? Hakkı var Alişer Patşamızın dep. Aydasan mı yok mu? Haydar. Sen ondan bile nerede problem var bratan. Düşündün mü? Sen bir çağların var mı bratok? Ha? Öğrenmedik ben. Bile sen bara atviçe paka öğlenmeden ön bara beynini çalış. Değiştir. Almaştır. Потому что sen bunaka beyin bilen normalni beçe basıp dedi bilim sen. Seninkiler rakım sen özün rakım yaşatıpsan beçelerin hem öğretecek zaten rakım yaşamalıdı sen düşündün mü? Понимаешь суть ситуации? Sen men padişah bolsam sen menin götümü öpesen men tuvaletini bulmaga ulanmama gerek yok. Sen profesyonel ulanaman hepsi. Yine aynı meselede. Utan azman. Hikmet olmaz. Hikmet olmaz. Sen yarın var ya Huday Teala paşa etçek millet oğlum belliler. Yönü sana bir gurrumaydı. Böyle var paşamız. Yani belki haber vardır yoktur onu Huday bilsin. Doğru sizin amaydınız. Ken korrupsiya vardır belki yani nemezatlar ama da kadar ediyemezsin. Yönü kim näme edýän bolsa kıyamet çoğan berer. Beýdip sahna çıkıp sen eýikdiň, beýitdiň, o zatlar bize gerek diňlendi barman. Sahna senin arkadan çıkadı. Düşündün mü? Bize halkın önüne çıkamız. Düşündün TikTok platformasında. Näçe görüş otuyorsunuz? Erde kıyamatta her kim cevap berýän bolsa, onda polisiýa näme gerek, prokuratura näme gerek, onda ursunlar biri-birini ölürsünler, näme polisiýa näme gerek, onu her kim kıyamatta cevap berjek bolsa. Bizim ol ölürsünler onu. Daş döwrüle näle adamlar öň döwrler cehalet içinde ýaşayan wagtlary biri-birini çağatyny öldürüp zar edip adamlar gyzlaryny atdyr öldürýärdir o wagtlary. Dost sen diýäniň bara Allah'ın tanıyanın, bilýäniň gowzat, silýäniň hem gowzat, gowurýanyň hem. Ýöne bara sen sana bir daha da edin. Türk şul Gurban Gulynyň özü Allah'ın birinci düşmany dost. Yani eğer sen dini 100% hakikaten hem dini gyzyklanýan bolsaň sen bilýän bolmaly şu. Şem Gurban Guly hakikaten hem Allah'ın düşmany. Yani şoňa. Yo, beýdip O samsyk var. dinlemeli. Talip. Emmemize tawfik hidayet bersin bu. Ýöne bara yurt baştan sana dinden çık kafir bol diýmese sen boyun bolmaly bolýar. Onu çıkıp bilme. Hadisem var. Hadis var bilýänmi? İmam Müslimden gelýär ýalňyşmasam. Kaçan da diye sizin padişahına da sizin araňyza çıkıp namaz okusa diye şoňa garşy görüşmeň eğer düzülmezse diye. Yani eğer de çıkıp ibadet etmese diye namaz okumasa araňyza da etmese onda çıkın diye. Hadis bar şolar ýaly. Yo. Berda bir Namaz okuyandır inşallah. Namaz okumada belki Medine Ben için. görmedim şonu namaz okan halkın içine çıkıp. Mesela Erdoğan näle meni mesela Erdoğan ken halap baramok. Ýöne näle bolsa şol adam cumma günü zat günü halkın içine çıkıp namaz okuýar, aretýär, ösürem bolsaň wijiler zatdy. Gurban Gulynyň bir sapar bir meçide baryp namaz okany gördüňmi halkın içinde? Özen bir hatarda duradı Abdu. Bir hatarda duradı. Daşy wara. Owa daşy wara. Şu namaza baranna iminne müfti öz ýalyk bir 4-5 tan şaýkan alýa. 5 adamjy bolup oturýarlar. Bolu. Meni halkın içinde namaz okany görmedim şoň. Ya da serdary namaz okany halkın içinde. Şoňa ýaly brat, aýtsaň aýdy bermeli o. Yo, nokat sen bir kelläň işleýän bolsa, ya musulman bolsaň hükman malýalak bolmaly diýdiler. Hiç sada Musulman adam koyunu alır mı?
atılacak qargaya alıp olmaly. Korkuda olmaly. Yok. Hudaýdan korkuda olmaly. Dogry, oňa gurrun ýok. İkra diýär. Hiç kim halkdan gorkana. İkrar diýär. Birinji ayet oko diýär Allah Taala seni ilymlaşdyrmak üçin, senin ilymli bolmagyny isleýär, bilimli bolmagyny isleýär, bilimli bolup da hakykata tapmagyny isleýär. Sen bolsa şu taýda gelýän, batyly bize öýýän. Dost, Allah Taala sana Men batyly bolmaz. Yok, sen şuba Gurban goly, olar eýle padşamyz beýle zat diýen bolan. Dost, sen erde var senin ýagdaýyň bolsa da senin prosta duhun çatanok bilýärmi? Erde sen birazcık duhun bar bolsa senin şu zatlar aýdardyň, ýöne senin duhun çatanok aýdyp bilen o gurula bilen okşy zatlar. Senin hem içiň ýanýa, bagyryň ot tutup alýar, ýöne sen aýdyp bilen okşy zatlar. Men näme bolsa birazcık bilýän, sen gurulaýyşyň, raýyşyň, düşündim şu zatlar. Ýöne erde gurulaýp gitmek bolsaň dost, sen girip özüňi maskara etmek o. Näme etjek o? Ýaşa berde durmuşsyň. Näme ýan, ot ýan, arpa ýan maňyrda. Iwerde ýaşa berde näme ýan bolsaň. Da doğru dinle. Все, братан, başka gap koşmaya Yok gerek. Hudaýdan başga hiç kimden gorkana Hudaýa şükür. Ýöne wara. Hudaýla Bir derekti. Yani şu anda Sizden wara men aýdy şu bayram namazynda gurş turjak bolansam. Yok Sizden aýdy. imansy adamy ýetirler doğru aýdan. Anlatam Hiç kalmy kim- men başgalar diýjem. Sen uruş diýen bolan biziň ýurdumyz bar şu uruşsuz adamlar ýejek çörewe dert. Hudaýa şükür. Dertler hiç kime dert. Sana Evet. derttir. Dert Nokat. üçin gaýdarsın. tormuz basmasana gayrat et, malam bolsaň bu derejede mal bolmak, erkek bolup, gaýban. Bunun görülmesen kim ona karama? Bunun görülmesen. Bu koy bolmasan o, gayrat et o. Dur. Böyle çıkardı. Bu Yani yani çıkarsa bu. Seret bize töhmet atıp ver oğlu. Hey biz nemede çık mescitlere bar deydik kova. Biz o yerek barıp da o eline yaragal buruş diyem de o kov. Öz hakkını talep ettiydik o. Biz o yerde vuruş öldür yok yemir diyen yerimiz var orada getir görköz bize. Hiç açan bir adamları o da Vuruş dolu ya. nasilya prizvat edemiz. Ok biz dine demokratik şekilde her bir adamın hak ve hukukunu bir jaý edilmeli. Ýurdisliýa Türkmenistan. Ay näme etjek görýärmi? Britaniýa aýdy otyryna muňa a diýen bolyn beýle bolup barýar bara bular ýaly adamlar. Yoksa Yani- aydasan, Talıp aydasan, как бы aşereke siz köp söýnesiz, ona ijad etmeň. Ne, blядь, поснимет, как без этого içine asap. Meniň nerwim çydamady. Потому men eýip bükünmen gepi. Потому что, понимаешь, вот bulara просто aytmaly, bratан. Çık эфирden и вот пока травка зелёная, да, пасись, пока травка зелёная, и все. Başka zat demelemez. Они только так, понимаешь? Dinleme lan. Hemşe. Bayram namazı. Dinle bayram verlemeli hadi. O zaman sen var sen huzur gayratın var. Sen daya vekilik. Sen vatana zali para kaçırı dörüp çök da. Gel Türkmenistan neymiş yapıyorsun anırdı. Dur, okey. Söz almanlar. Bitte soran var. Sen ne için Türkmenistan'da emez? Ben o kapıyorum da şu. Ne için daşa yurtta kapirapsan? Türkmenistan'da neçen bitte institut var? Bahadır ama ben göçüm yetmedi sana. Para mı soradılar? Взятка mı soradılar? Şu için mi girip bilmedin? Ziyatka sorana abişim töleği var. Abişim töleği var. Var, Töleği Serap. var. Yaptı. Bu Oraya mı da? bu adım için töle bilmedin. Yo, bir mı çıkarım Seret bir zat aýdaýyn da. Dost görýärmi? Öyle yerde ağzınçılık olup dur. Yok. Dost, dinle Seret. Zayşkur Türkmenistan para kattır o. Dinle de dostum, dinle de. Sen şu wagt görýärmi? Töle gymmat diýdiň. Töle gymmat diýdiň. Tölegi näde pular azar etýärler, çykarýarlar. Bir adam. Töle kımmat diyemem. Ben gücüm yeter töleğe. Yok, Ne töleğe- o karşılığım yok. Dinle de bir münçük dost. Näme bolsa garşylygym ýok diýen. Şu töleg var üniversitetiň tölegine, meselem ýyllyk tölegi. Näde şolar şonça baha çykarýarlar bilýärmi? Adamyň aýlyklary, sredni prajitishny minimum var. Bir adam bir aýda näçe gadanýan bolsa, şonu bir ýylda hasaplaýarlar. Şu tölegini şoňa görä ozat etmeli. Goýmaly, düşünýän hökümet diýilende. Ýöne hökümet onu eden ok. Hökümet diňe para horlygy ýol berýär. Üniversitetde sen bilýärmi näçe $1000 para alýandyklaryny okuw ýejek bolsaň? Habaryň barmy şu zatlardan? O var. Bolu da Onda- dost näme gelip şutaýda aýtýan o. Şonu da bar. Bir wa bir ýok diýen.
Yok, görmek gerek. Sen воспитать edemiz şurada. Yana biraz masa otur. Смотри. Men mana bırak. Seret Sen bilen mana konuşmagana adamım yok yığışma. Yöne bir daydı. düşünýärmin. Siz bara Yani düşünmeyin. yurdumuz parahat dost. Yurdumuz parahat. Dinle. Yurt Hudaýa şükür parahat. Onu bir %100 parahat. Onu bir Doğru, hemen. hiç kim işine hareket edilmiyor. Oha, hiç hareket yok. Yemin alayım zat etýän. Abdullah. Seret Türkçe düşünýärmin sen okat. Dine Türkmen dilini düşünüyorum. Daşy başga nerede okuyor? Türkmençe düşünýärmin sen diňe. Selamun aleyküm. Wa aleykum selam. Omaýaly. Çıkbırdaýdaýyn bir zemin çık, bir zemin. Haydi. Ahir Türkmenistan'da var ya, yani o gücüm etmedi yani. O gücün yetmedi. 30 milyon 6 bin manat yıllık töleň. Sen de şurada gidecek. Biledin öz 10 bin manat doğru. Yok. Näme anlaýan? Cevap. Dur dinle dur. Sen 10 bin manat bir çıkarmal da şurada var 2-3 ay öwrenişmeli. Sen okuň pulun bir tölemeli 2000 3000 dollar doğrumy? Doğru. Onun doğruyu aýtdy. Türkmenistan 6 bin manatlyk yıllyk tölegli okuwa girmek üçin 20 bin 15 bin dollar pul bermeli. Aýtdyrsyn o. Men onu aýtjak bolamam. Men bärde misal hem okap hem işlemeli mümkinçilik bar. Türkmenistan'da yok mu ya mümkinçilik? Türkmenistan yok mu? Teredin. Türkmenistan bitdi okamaly misal. Durke, ne üçin Türkmenistan'da yok uzat? Bratan. Men näme Türkmenistan'da da bolýandyr belki. Ýöne maňa şu taý udobly maňa şu taý bu amatly şanşyň. Dost. İnsan şu yandan durup zaşşedecek bolupsa mı? Patşanlı bile. Alişer Ya aýt zatdan da şurada okumak. Mesela Alişer. ben yurdumda Gulýaly. Ýöne men islen elime gidip okujak. Oňa hökümet mümkinçilikler ötdi maňa. Alişer ağa, Abdullah aka. De bir daha da etçek. Bu oğlanı gat görmeli biz aslında. Bu aýdýan zatlaryna zatlar. Bilemem şu gat görmeli. Sebäbi jemgyýet şolar ýalar. Türkmenistanyň jemgyýeti gynansak da var şu wagt adamlar alyp etdiler, bilimsiz. Bilen nämen daşy var şu gurläp oturan adamdan bilen okda görýärmi? Bir o diýär, bir bu diýär. Hep yalan sözlän bilen ok. Ey dost, gynanýan saňa bilýän aslında. Niye yalan sözdür? Maydan. Sen okan ok hiç yerde dost. Men sana aýdym. Azı sen işte inlaşmysynda oturupsan. Hiç yerde okan ok bratanya. Erkek gurrun aýtýan. Spesialistsin näme? Okayan uğrun. Şkaturmalar. Bir mun şükürsana. Nirde okayan dost sen? Yok Hayfiyurt son soru. Turça. Yo. Rossiýada okaýan arhitektura Sankt Peterburg. Bolýar arhitekturynda okayan. Fakultetiň näme? Ay men täze geldim o zatlar. Bolýarmy sen yalan söylüyorsun dost? Не понимает он, не понимает. Bilesem, что такое факультет. Gowrak taýynlamaly eken, myhymy, näme adam Yo, gowrak? men pastaýanly taýynly. Men tere dost, men meselem. Men diýjek bolýan zatym bar. Aha. Sizden imansy adam iyisi gelýär. Bolýar dost. Doğru dinen Allah'tan tavırız var. Nefsimin bayramımızı bayramında Müslümanlardır. 7 sınırdaki bayramma Müslüman. Bayramına şu nevetmedi. Ay şoğur zatlar qaytalap ýadasyňa is gelýär diýip demos barmy kapla burnuňa sepilýän. Burnuň içini sepip görmöz bit açylşarsyň biraz. Realistler dost sen. Näme ýaşaýan halkymyzda hala oturýarsyňız. Talip bir zaman men şuna jogap berýärler. Teret bir näme üçin daha nemetdik bir zaman men şunu görmem. Bir näme üçin mesçide çağırdyk. Häzir. Erkek bolsa gel Türkmenistan aýt arzyny. Teret. O da şurada gepler iyiydi. Yöne var ha, siz prosto vatan dönü diýiz, delay bilýärmi? Men doğrulay bu geplemäýin aýdy. Bolýar. Gör beýär, haýsy urdusyň Türkmenistanyň. Nokat tupoy. Bir zaman dur. Teret. Bir näme üçin mesçide çağırdyk. Bir minut dinlemen. Teret dinlejek geldi. Nemejan? Sen tupoy goýun. Men sana düşündireyim. Goýunam bolsa bu derece goýun boljak bolup can etmäýo, gaýraty topur adam boljak bolaýo. Ay balet. Seret näme üçin de mesçide çağırdyk.
Sebebi şo ýerek meçhide adamlar bar ýa, köpçülük toplanýar şo ýerek. Köpçülük bolýar. Köp adam bolsa, şol adamlar bilen protest edip bolýar. Düşünäň, bir zatlar talap edip alyp bolýar. Ýok, ham Türkmenistanda iki adam bir ýerde oturmak bolanok häzir. Gijelerine polis aýlanyp ber. Yolda, köçede polis aýlanýar. İki adamy bir ýerde oturdanoklar. Bir gyz bilen bir oglanam bir ýerde oturdanoklar. Ondan soň biz haçan çağırmaly protestde? Biz köpçülük bolan wagty, köpçülük bir ýere üýşen wagty protest etmäne çağırýar. Sebebi bolmasa bolanok. Bolmasa bolanok. Biz şoň üçin onu meçhit diýip dur, meçhit etmelidik. Talip. Birazcık kirlen işte daha yok. Talip yankı giden mission failed değil mi? Bратан, Mission Impossible, ара. Evet. Impossible, потому что у нас за спиной, за словами стоит правда. Да, и у нас еще этот есть. Näme diýler şoňa? Antidot var ha. Aşı diýämi? Türk dilinde aşı diýerler ha. Bulara karşı bilýärmi? Yalan söz diýär. Ay okuwa gittim, eýtdim diýip. Hiç okuwada giden ok. Sen dostum bar ha. Öýden bar ha, bazara gitmeň problem o. Okuw näme o? Öýden bazara çykyp bilýärmi sen? Yalan söz diýär. Darlaýo 80-nji ýyl oglany meňde ýa, ýaş oglana da alo tesi. Bolýar Şamrat öwrenler inşallah. Vaksinamyz var, dogry aýtdy. Owa inşallah Aýdar Şamrat nihi porta men gyzyklanan bu arada. Vatandaşlar yine seyredin yine yürüteyen adamlar için. Fakirlik bizim kaderimiz mi? Vallahi değil, billahi değil. Birileri eğer bize fakirlik adına bir şeyleri söylüyorsa yalan söylüyor. Niye fakirlik bizim kaderimiz olsun ya? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam olduğu zaman en güzeliyle bu manada o nimetlerden istifade etti. Bu ümmetin, İslam ümmetinin kaderi fakirlik değildir. Bizim başka bir derdimiz var. Bizim başımıza musallat olan kan emici, ceberrut sistemler bugün bizi bu hale sokuyor. Bize fakirliği peygamber ahlakı olarak anlatan adamların hayatında bu fakirlik yok. En güzel arabaya onlar binsin. En güzel evde onlar otursun. Müslümana da takva düşsün, zühd düşsün. Tamam da sana o takva zühd gelmedi mi? Sen nesin? Sen de bu ümmetin ferdiysen eğer aynı şey olmalı. Yo, Teret, bir daha diýjek de, dogry aýtdy Ýanky Ýaşullay. Türkmenistanda kimin var o meçhitdeki imamlar var ha, daşy saýlanan imamlar zatlar ýurdun içinde bilýän, halk gowuryp ýaş olanlar bu adam owdan gürleýär, bu adam eýle gürleýär, zatdy bu dogulmy gürleýän imamlar var da aýny bir käbiri. Daşy şolaryň köpüsi şolar ýegenler diýdi zatdy, ondan bundan zekat alyp berenler de. Dagam olar diýer de arkadagymyz hem diýer. Hemme da diýer. Näme diýmesin agam? İmitlenip ber. Ol eşekde ýükün ýok. Bolsa da näme diýer? Yıkılsa da işim yok. Ama yıkılsa da işim yok. Olur yalak da o. Конечно, brat. Bizim halımız var ha. Gaterbe de bizim ýagdaýymyz. Bizim halkymyz var inşallah şu gün bolmasa, ertir bolmasa birün, ýöne şol ýurdun içinde polibom adamlar ayağa alar. Çünkü bu gidişat iyi değil yani. İnşallah. Dua edelim. Allah'tan umudumuzu yitirmeyelim. Yani mene hareket etýän, sizem gayrat edin, hemme taraplayın. Her kim öz elinden gelýän etsin. İnşallah dalşy bolşy diýär. Kara, şöyle şu zat var da hormatly vatandaşlar. Hemmeňizi ayakta uyutuyorlar dediler de Türkler. Ayakta oklada oturttular. Patşamız dedi. Patşamıza boyun eğelim dedi. Eşdopslar o. Realni ben koyun dedi. Gel hemmemiz koyun bolal dedi. Düşünüyorsun hormatly vatandaşlar. Выбор за вами да? Или реально men adam benim hakkım var desen, или реально gidesen şu bilen bile otlysan. Понимаешь? Bir yerlerde otlamalı bolasan. Diňe goýun boljagam diýen ogul. Bir diýen musulmanlar goýun ýalak bolmaly diýen. Musulmanlara Koyun bol dedi. Koyun yalık emez, koyun boldu oturan.
Konteksti şuna bar otura. Men koyun, sen hem koyun bol dedi. Все. Выбор за тобой, понимаешь? Все. Или ова desen, men koyun desen, или же иди нахер desen, понимаешь? И все. Здесь başka seçenek yok. Sen yok, sen Müslüman eme. Da Hristiyan men içineyim sapok. İli же, bile Buddhist diyor. Başka dinlere yaşap bir yana Türkmenistan'da. Yok, Понимаешь? dinni yanlış bilyar oldular. O dinni, Müslüman dinni bileni o. Dinni yanlış bilyar oldular. O dinni, Müslüman dinni. Bek Murat, nauştayı çıkar Murat. Просто o Berdi agam sen köprak gel efire. Bizler senin bara at gözlüğünü ayıramız. Bizler sana şurada vatandaşlar bara. Yine bizlerden ketteler hem katnaşadı şu efirlarımıza. Şu halk maslahatı düşündük. Sen şurada bir giden bilgi alasan, o Türkmenistan'ın situasyasını öğrenesen, düşünüyorsan iyi adamlar diyaloğa geçesen. Yankı nokot. Alşer yankı nokot okuyan zat deyip de hakikatten okan ok bilen oğum neme kurs nirde geçiyor. İşlemene giden bolayma mümkün alacak kolya da al bilyen mi işlemene geldim neme ettim. Plan ettim doğraydı yankı zatları gidecek bolsun bir giden pul gerek onu. Men eğer inim oku yırtta oku berde öz bilimde geçti tölür oku yırtta öz bilimde geçti öyle şu hakikaten öz ağamın oğlu on yankın aydiyan adı ne doğru da beylek gidip okumana gittim diye berde yağdayım yetmet diye on yalan sözlerini görünüp dur berde Bilesem kaysı cemaattan yaşılı şu arkada cemaatinden düşündük yo on var aydiyan gururuna misal aydiyanla Prezidentimizin ya 10 bin hiç ili dahilleri yok. Ölçü siziye misal için siziye gelin diye şutayda edin diye de etdiyanlardan ağırda etmeyen oğlumdur diyecek kolya size düşündürecek kolya şulardı başka da diye ne oldu? Bak. Biz görmeyen Ben düşüncüme şeyle olmasa oğlum dinle oturdum ben. Yok. Biz görmeyen durumdur. Şu aklın yetmez mi? Şu yerde gürlep olmayanını bilmeyen ki şu adamlar. O yerde tanrıca adam tanrıcadan değil o hiç kimin birinki alıp siyaset eden o yerde hiç kim siyaset etmeyene o siyaset taktığına prezident taktığı öz fikrini aytmana hiç kime ruhsat verilen o bir adam aydık gördü. Olam Sultan var. Prezident barada prezidente yok şu. Yekete adam şu Türkmenistan oyuncu Sultan var. Türkmenistan'a prezidente yoktu şu. Şimdi yoktu diysem talep etti de işini etmedi. Talep etti. Olam arkasında Birleşen Milletler kuramaz duruyor. Arkasında Birleşen Milletler kuramaz duruyor. Misal çünkü Abdullah barımın. Misal çünkü düşünsüm de misal yani aydiyan zatlarınızda planı viziyat kallı. Misal için talip aydiyara planı viziyat kallı. O netti gurur yara. Şu zatlar bolup geçen vakadır belki bolmasa talip öğrendin düşündü olup aydiyan. Neler olmasa aydiyan la. Men bir zat aytayım sizlere, hormatly adamlara yönü yankıyalı köçede gelip görken urup söğüp depip öyüne ölüp sana ne için beyt yaşayan ne için it yaşayan deyip duran adam yok diyecek kolyanlay Abdullah. Burata okara mesela burada da aydam Ankara umakka zat bolotan yok hakkı yanmak öyüne gelip zaten yok Ankara sen şu anda erkin yürüp bilmesen edemeden zaten edip bilmesen bir yere baranında hükman tanış gerek tanış biliş gerek senin sözün ötmedi hiç yerde. Sen geday kaldın, geday yürümeli sen. Ama senin sözün ötmelemezsin bir yerde. Buradadın dokumentine kol çekmeli. Emez mi bular? Ne etmeli burada? Aytkanı. Sen yaşap bolat sen. Kara 10 milyon pul nerine yaşsa? Ayt bana. Göğüşün bir kilası 375. Nerine yaşap bolat? Ayt burada. Bek Murat. Evet burada ayt. Bek Murat. Seret men dinle. Beni özüme misal için 90 yıl oğlum. Aha meyli. Birine min yaş sağlıkta bir yaşlı yaş sağlıkta.
Yaşlıyım 2600 man pensiyal ya. Kara Ecemin o 600 man pensiyal ya. Garlık pensiyal. Ama ecem içeride işlemiş. Kança? Şimdi şol Yenge ecem kança var? garlık pensiyal çıkan 600 mandalya. Yaşlıyım 2600 mandalya. Aha. Öyle. Oğlanlar. Şimdi şol pensiyalarda şol pensiyalar. Ben korpeda öldüm. Seret ben korpe. Aha. Korpe olun şolun öz pensiyaları. Daha altıklarını bile yetti. Ne yeterdi? Sen bana Doğru, kara ben ne geldim, yeterdi? Ne yeterdi burada? Ne yeterdi? Canım ekem. Ana skin bara stroykada işlep eşeklep 15 milyon alasan. Nirne yetti ya, Baş alsan yemeğe yok, yesen yem Niye başına yok. yetti? Naydip verecek bunu dinleymedi. Ha meyle ayt prostaki aydaki. Yok, seyretmeyin. Dinleyden bek Murat. Ben aydıp meyle, olayım. Oldum dinlemedik. dinleyecek miyim? Dinleyecek miyim? Yo ayt dinleme. Şimdi seyret 60 manat, 65 manat, 55 manat et var mesela. Şuna 20 kilo et alyalar. Azaplı ödün. Bir halta un. Doğru mu? O kara Produkta sen makaron, kartoşka var. kara Sondan sen kalın var da nokozuluk aileye son bilen öldür. kara 20 kilo göçün kara. 20 kilo göçün 5 milyon. Onun özü 1,5 milyon. 1 milyon 150. 6 milyon gitti şu yanda son. Havu. Aha. 6 milyon gitti. Angarda ne var? Angarda ne var? 10 milyon var yani 2 milyon. Kara özün işliyotan kara yine ben kara kara ben stroykada içtim bıratıp kara 11-12 milyon pul alattım. Kara yarımı gitti уже. Kara ben özüm işledim gitti yarım уже 6 milyon gitti yani nerede 6 milyon kaldı ki. Kara 3 beçe var. Ben ona igruşka alıp vermeyeyim mi? Ya bir yere aylantırmayayım mı? En başa alıp vermeyeyim mi ki? Ne mi alıp vereyim? Haydi ki. Oğlanlar seyredin. Yok ben sen arada ayda muamen zuat ödüm var da turna bek Sen Murat aydotan pulun ketti zaten ki aydotan pulun ketti zaten. Kara ben yine şöyle geldim. Kara şurada işlimen en skin $900 pul veredi. Sen bana veremsen şu anda $900 pul. Ömründe Şimdi seyret tuna bek kap- Murat sen Abdullah, sen Tursiyadan zuat. Sen Tursiyadan ayda zuat. başka tema Ha? demedi. Ayda bu temanı Doğru, konuştuk, aytma. konuşturuyor Sen belda. Tursiyadan bek Söze Murat. veren o zaten veren o geldi. 2 saatten beri oturna hoş Oo. gurun oturdu. Çürük sistemi otayda guruluşup durur ya zat yok. Ayarda bir başka bir go tema açsana. Ayırsana. Ayşet'ten 2 saatten beri oturmuş söz vermediniz ara. Aydı ver hem. İstesen ayt. Bazen Ay arasına giresim gelen o temanı o aylık yetmeyer sistema çürük hemmekin bile onu gozulmak gerek değil. O sistem Türkmenistan'ın problemasını görüyoruz. Üçünden başka tema hakkında go temanı açsanızlara. Men bir tema sayın şu an. Yani biliyoruz Türkmenistan'ın probleması var onu gozgap o soğanın nemesi zaten yetmeyer biliyoruz. Hem yerde çürük sistem var. O da doğru. O da doğru. Gozgap oturuyor deme yok. Emesini aksan suak yer neyden var. Seyredin yine Türkmenistan'da öyüne gelip vuruyorlar seni istesen potronunda da vuruyorlar seni melleklerinde de vuruyorlar seni. Yine sonra da tutnama babır sürüyor. Şol Alişer. Diyan kıvırkıvenim var ya berdi. Şol daha Şoğul vilayetinin boldum sağ etrafının yaşlık dayhandırlaşığında bolup durumda atlar. Bir tane emheme işgari, Milli Hopsuluk Ministerliğinin işgari dayhanların yerlerini alıp diyor. Elinden. Ondan bir ayalam oğlum urşup dur.
Bir surata düşürüp oturanam şoň çağalary, sebäbi çağalarynyň sesi gelýär ýanyndan. Ondan garab Türkmenistanda ýokarda işleýärler sen hilap duranoklar güç ýeteninki. Dokumentalny mı yer Abdullah? Ha? Yer dokumentalny mı? O dokumentalny diýsen prezidentiň çykaran kanuny bar. Daýhanyň ýerini ýöne bermeli diýip. Häme. Adam o kanuna da seretmän näme ýanky kim şo? O näme üçin? Turkish Garjanow Turkish diýen biri emgeme işgäri häkime pul berýär. Häkime pul berýär da ýanky onun 400-500 tane daýhanyň ýerini satyn alýar. Häkimler. Ana şeýdem daýhanlaryň ýerini alyp ber. Umman ýokardakylar güç ýeteninki da. Abdullah. Indi seretmen elden ver otyryň diňläp göre otyryň. Haýda. Senin reportajlaryň, videolaryň hemmesi faraon döwrü görkezip. Ýawny nemeniň bu ýanky video efirleriň hemmesi faraon döwrü dämi? Bizim nememiz az faraon döwründe ýaşap ýören ýaly. Alişer dogrymy? Indi meniň haçak oturan zadym, meniň diýjek bolan zadym. Şu zatları görüp durursam şonda da indi çağırışık oldu, 30'una çıkalı zat dedik. Başa varmadı. Bolya ziyanı yok. Biz yalmışıp zat edip bir zatlar öğrenýäs, düşünýäs, bilýäs. Indi şonda da çıkamız yok, gidemiz yok. Näme yetmeýär kaştaýda bize? Alişer näme diýsen? O pikiriňizler bir herkem öz pikirini aýtsa da näme yetmeýär mysal üçin bize? Yalnız korutkä aýdyn, ben işli Şayda bizde gorky var, bilýäs. Gorky var, çıkmaz. Ýawny. O birincisi. Gorkymyz var. Bilimem yetmeýär, onam goşup bilýäs. Hawa. Näme etmeli çıkalga? Näme pikir aýdyp bilesler? Her kim öz bir pikirini zadyny bir nemetse de. Başlayalım mı Abdullah ile özün aydasan, son ben aydaman. Haydi. Во-первых, bu ötülmeyen yol. Как всегда da, ötülmeyen yol. Şu günkü gün onu göre oturtmaz. Biz abid, biz никаких birine упрек или bir zat diyecek bulamıyoruz. No, это факт. Ребята, hemmeniz фейковый ikinci аккаунтtan geliyorsunuz. Значит, это показывает то, что бзяр не готовы. Понимаете? Обществом не готовы. Потому что бзярда сторонник бар, бзяр уважают, но hemmesi arka tarafta tam личкаларда, понимаешь, hemmesi страховаться добирают. Это говорит о том, что не то, что боятся, да, не хотят. И большинство, yüzde почти, что может даже и 80% şu zatlar неинтересно. И вахты yok, понимаете? Yok, Alişer oynuyor derler ya. Bir minut. Знаешь почему? Смотри, ben элементарно özümden пример alamam da, так же как ben тоже общественный деятель, Abdullah, Talib. Поверь bana, başka efirlara bizlerin, ben barsam beni blok edediler. Məni tanıyan adamların efirinə baramana, məni просто blok edediler. Понимаешь? Так же Abdullah'ını, так же Talib'i edediler, так же Nur'unu, Duseniyam. Bizler bilen bir efirde görünmeye korkadılar. Düşündün mü? Teper, bize реально şu gün большинстве случаев cahiliyetle karşı-karşıya. Düşünesem, вот тоже большая проблема bizlerde. Şunun için в первую очередь bizlerde nime gerek? Cesaret, это однозначно. И больше бы вот таких platformda sizler emedi bilesler de bu arada bize ayal doğanlarımız çıktılar, efirler açattılar. Bizler даже hatta girip поддерживать ettik. Больше бы таких эфиров, düşünesem mi? Больше бы şunaka дискуссиялар. Вот что-то можно бы изменить. Это bilesem mi? Şu gün bizler вручную поддерживать ettik. Murat, bir minut yapasam sesin, пожалуйста.
Bize в ручном режиме işlotupmuz. Понимаешь? Автоматизация абсолютно yok. В ручном режиме с каждым общаемся. Düşünesem. Şu gün şu efiriyem götürmek gene hem halkın elinde. Like besplatno. Neçe saatten beri aç opsan Abdul. Neçe saat oldu? Ben 1 saatten köp oturdum şurada. 22.000 like. Şunu TikTok'un algoritmi az şurada 100.000 like olan bolsa, izle oturan adamlar like basan bolsa 100.000 bu trenda zada rekomendasiya atardı. Больше adam gelirdi, понимаешь? Adamlara как бы, понимаешь, serial bu köpüsüne. Köpüs şurada hazır üzeri как бы elinde piva bilen oturup vay o pizza sattı bu bu aşağıda kaldı. Yine şunaka gürünler bilen, понимаешь? Но хабарлары yok. Bizler про них говорим, onların жизни hakkında, потому что это әммәмізə касается. И просто айтacak zadım şu, cesaret и hakikada aytmak, zuluma karşı durmak. Bizler ne için şu цель bulduk şu hükmede? Потому что sizler не поддерживаете, но не готовы, ребята, понимаете? И это долго. Bizler zada kichkina yakın distansiya çıkamızda bizler marafona çıktık. Kaçan sizler açasılar, kaçan sizler bizden kitek açık ayda başlısılar. O çanda что-то изменится. А так, это марафон. Karaşa varmalı. Köp karaşamızı yitler. Men aytayın de alşerke. Neme? Yine yanlış oldu. Neme da bavacana. Seret birinciden medyada edilmeli işler dolu edilmedi da men de näme diýin maksatlar dolu beýan edilmedi. Maksatlar dolu beýan edilmedi. Birinciden protestin maksady näme? Şol gowy dolu beýan edilmedi da. Mara Ali. Normalmi? Kim ayım? Näme? Ondan soň ikinji mesele guramaçylyk. Türkmenistanyň içindäki guramaçylyk. Indi men näle bular Talip bilen Nuri, Murat Gurbanow, kim ondan Muhammed Düýüji şolar edi o tirda. Ondan olaryň her bir zat diýär. Indi Murat Gurbanow. Mahasaret. Kim ayy bu edi? Olmuyor da normal. Kim mi? O tarafı var. İkinciden hem guramaçylyk Türkmenistanyň içindäki edilmeli. Guramaçylyk. Ana şol men gözümde az orunda. Medyada edilmeli işlerin tek kän ara. Sebebi protest barada giň işleýin düşünje bermeli. Kän konkretni gowy edip biz bara propagandany östürmeli da. Şol iki iş etsek onda ayağa kaldıp bolar halky. Ýöne onuň ayağa galan ortaky halk. Biz östürmeli da. Näme propagandany östürmeli. Abdullah. Kaçstwinni agitasiýa. Kaçstwinni propaganda gerek. Iň ýakyny şu wagt Gruziýada berlide. Hawa. Şo meselem şol bolan protesta şol jurist bir hilek baha vermeli, ene kanun jurist bol ya da kanuny bilýän adam. Jurist bir hilek baha vermeli, ondan soň siýasatçy baha vermeli, ondan soň sosiolog bir hilek baha vermeli. Umuman şoda bolýan zatlar barada günde analiz edip şolar barada her boýunça bir zat bermeli. Analiz.
Mesela Şuat iň ýakyn Hmm. Gruziýada bolmy son ýaly uruşup Abdullah. Hava şu at nemede bolup dur, şu at Türkiýede bolup dur da, indi iň ýakyn. Türkiýede gidip dur häzirim. Abdullah sen Ýöne şu- Türkiýede girip son Gruziýada var diýdiňizler. Bolat nemeler diýsin, watandaşlarym, meýleklerim bir zat diýsin soňa diýjek. Bagajana Ferhat sen özüň pikir etdiňe Türkiýede her türlü partiýa bar. TikTok'a YouTube'a gir, TikTok'a gir, niri girsen gir. Şu protest var da hemme da bolelin da protest näme üçin çykmaly, nähil çykmaly, nähil etmeli. Hemme da noldan başlap doli prosedura görkezler. Şonu ýaly etmeli biz bolýan, şonu paqa edip bilem dokda ýuwaş gidip otýarys biz. Bizi güýçlendirmek üçin sizin poddeşkamy gerek. Halkyň poddeşkasy gerek. Güýçlenmek üçin propagandaň himni gollandyrmaly. Meselem daşa ýurtda ýörüýte guramalar bar. Solatlar öwretýän. Meselem Rossiýada, Rossiýska opozisiýada telekanal Dost diýä, ondan Meduza diýä, Media Zona, fond, Navalny'nin fondy, FBK diýip bar, ondan KAS bar. Bir sürü nemeçiler var da propagandistler, ondan guramalar. Garaz şu siyasi medeniyeti ösen halkyň. Tiýasatdan düşünýär halk, hemme zady bilýär başdy. Bizem edip bilýärse şonu ýaly nemeler guramalar gurup bilýärse, açyp bilýärse. Bilýär. Bizem edip bilýärse, gurup bilýärse. Men diýjek bolýan zatym seret ýa-ni häzir aýt diýdiler, Gruziýada bolup duran nemede boldu. Sen de aýtdy, Kazakstanda geçti. Ýene bir näçe döwletlerde boldu da. Yani şonu organize onu gurama edip geçirilmedi da eden hareketi misyas nimesine yetmedi. Gruziýadaky Seline yetmedi da şu yankı nimeler eden hareketi de Rusya karıştı, kömek etti, zadetten bastı. Bu hareketlerin mesini bastı. Suriye'de misal için Suriye'de Nemet kaç gitti. Suriye'de Turkiye kömek etti. Suriye Nemet yani başkan Nemesine karşı çıktılardan onu işten ayrı boşalt Nemettiler. Doğrudan yurttan kaç gitti. Düğüne. Men neme demek da onu göremok da Türkiye kömek etti. Türkiye kömek etti ona. Yanlışmasam. Diyecek olan zaten bizim şunu organizasyonu o ölçögli etmeden hemen problemimiz var. Yetmeyen zadımız hemen var misal için. Böyle halk taraftan şu an kömek gelmeyendir. Kömek yoktur da. Tutuş hemmesi golda bilmeyecektir de. On sebebi hazır göre otursun Abdullah öz aranızda birazcık neme çıktı sizin. Düşünüşmezlik çıktı. Alişer sana bir zat diye, sen Alişer'e bir zat dedin. Şeydi, nemeler vatandaşlar birazcık iyice çekildi. Değil mi Alişer? Yalan mı bir zat diyecek? Yok, Bağcam, bratok, most katta dirin, most kiçkine dirin, most eğindeştirin. İsrail'si kanaka bıraşatın hemen primayı deme. Hocam, bratok dostu kara, mesela bize düşüntüreyim. Bizler одинаково bolu bilinmez. Понимаешь? И bizlerin aramızda da bize kritika edebilemiz. No и bizler bile yanlışımız olsa priнимать edebilemiz. Достойно. И boynumuza alıp ova şöyle yanlış ayttım debilemiz. Понимаешь? Bizler открыты на любой разговор, на любой диалог. И не bizler şöyle. Но смотри, это бывает, но bizler men бы хотел каждый sizlerin birinize личность bolmağınızı. Понимаешь? Düşünesem, yok sen benim izimde gitmeli. Bratan, koyunlar şu gürünü. Ben bunun izinden gitmeli. O bunun izinden. Нет, браток. Давайте будем личностями. Herkaysınız. И будете свое говорить. Понимаете? Иногда да, может и мага противоречить edebilir. Benim ayda oturan zadıma.
У каждого своя идеология, özünün görüşü var, понимаешь? Личность bolmasak şunkü gün birinin izine düşeli. Yok bu doğraydı oturan. No, eğer de birinin izine düşecek bolsan, bratan yüzünde ene şunda şıram bolmalı şu adamın. Şu yolda, понимаешь? Şu gidi oturan yolunda yüzünde şıramı bolmalı. Bir izinde eden işleri bolmalı, понимаешь? Düşünesen bratok. Alişer, Просто- senin aytıran zadın, mesela görünedin, bizler bu Gordon arasında, Oba'nın arasında bir uruşup zada oturan dememez ha bu. Yok, Kimenin bratok, arasındaki ben sana şokla başka zadayı zada demez oturtma. ha. Sen başka zat görün getirin. Alişer, indi karayının izvini ben yanlış düşünen bolsam, senin aytıran zadın başka. Benim aytıran bu oturan zadım, yağını diyecek o oturan zadım. Bu kanun boyunca zat sen de hareket etmelisin. Her kim çıkıp bir pikir zada otursa yanlışı geple biledi zada mı Смотри, Olmuyor uzaklar Alişer. gördün, Ha sen опять-таки özün sen, kritik sen смотри, özün kritik ödetsen ben Да. az bir hareketimi kritik ödetsen doğru mu yok yanlış zat dep. браток, Согласен? мы имеем право, бля, критиковать друг друга, понимаешь? Мен про другое говорю, sen личность бол, понимаешь? Sen aydı bilesen, senin мнениең var. Sen не только, ha bu doğru соглашаться, yok. Köp yerlerde sen не соглашаешься. Ну, понимай, вот şu zada düşün, браток. Bizlerde вот личность bolmak problema şunkü gün, понимаешь? Düşünmedim. Alişer yeri gelen yerinde bilesen mi? Yeri gelen yerinde kanun bilen çözüp gepleşip özünü alıp çıkıp ustaydalarım şunu bir neme gerek bize diyecek ayçak oturan zaten. Bratok, Panyaçası demesi. Abla şunu aydın az mesesim yapamam. Kara kanun desen bratok. Ben kanundan çıkabilim ben. Ben Turciyada yürepmen. Это во-первых. Ben ise de призывать edebilim ben. Во-вторых, ben iyedim menem. Потому что ben оценил ситуацию и это просто на данный момент ben bunu неэффективно göremem o zaman. Düşünesen браток. Это во-вторых. В-третьих, браток, ben бы хотел бы дискутировать, говорить на эти темы, понимаешь? На больные темы. Düşündün? И прокачивая свой интеллект, понимаешь, bizler что-то добьемся. Не сегодня, но завтра, послезавтра. Sen применишь, Абдулла, Бабаджан, где-то Туркменистанның içine baranda, понимаешь, şu ülkede oturan diyalogtan что-то себя возьмешь, и Туркменистанда sen onu применять edesen, понимаешь? Вот чего я добиваюсь. Революция мозгов, братан. Я не революционер, браток. Мне это далеко, мне ума не хватит, понимаешь? Но я знаю одно. Эти дискуссии в ручном режиме помогают другим людям. Düşünesem, браток. И это хорошо, но, понимаешь, поддержка yok. Düşünesem, примерно Абдулла hazır, реально, материально, блядь, поддержка etseler adamlar. Реально оборудованиясını alsa. И просто строго şu zadın üstünde oturup Abdullah блогер, menem блогер, понимаешь? И başka aktivistlarımızdan var. Поддержка etse bizlerin halkımız, bizler независим kalı bilemiz, понимаешь? И bizler независим kalamız, и строго şu zadın üstünde oturup işle bilemiz. Но этого нету, понимаешь? Чем отличается, да, вот туркменская, скажем так, çünkü критиковать edip yürüyen adamlar от российского. Туркменские, да, какие-то проблемы, да, можете где-то и неправильно, но халк не поддерживает. Это в первую очередь, понимаешь? Adamlar что делают? С утра işe giderler, вечером gelediler. Ya oka bir yetiştin, ya tayanlı bir yetiştin, bir zada yok mu? Sen выходишь, понимаешь? И я честно на импровизацию работаю, понимаешь? Randомный Uzağa gitmeli. Yaxşı yankı bir temanı yaxşı kozgadın asam biləsənmi? Sen yankı hazır qurama mən WhatsApp'ın var mı sende ya Telegram'ın? Ben senden bir tema gepləş biləməm mi? Да не вопрос, братан. Acil ne etsən? Telegram'ını ver. Xahiş senden. Не вопрос, личка yaz. Ben Telegram veremem и пообщаемся. Telegram'ını ver. Xahiş senden o. İndi qara yaxşı zad ayıb geçdim. Mən polnu umum alasım gəlmir. Mən az kiçirək zatdan başladım gəl oturan Alişer. Mən hazır belə xalqın bütün deməsiyəm gərəkmidi. Belə sanaqlı ilə şu çıxışa oturan yigitlərinizəm, işlinizəm yeterlik paka. Biləsənmi? Paka şu sizlərinizəm, özünüzəm, yüzünüz, gözünüzəm yeterlik. Ha şundan başlayacaq Otman da. Смотри,
Ben bilmem. Uzağa gitmeli. Köpki halk hem geremez bütün bizlere. Bizlere daşımızdaki yine sizler de vaydaman. Daşınızdaki 10-15 adam yeterlik baka. Her kaysınızın yanınızda 5-6 adamınız var. Yeterlik. Düşündürebiliyor muyum sana? Ну, düşündüm ben sen примерно, что sen говоришь. Ладно, короче, ребята, мен чуть-чуть подустал, честно бара. Мен чуть накричал еще яңктеке чайниклар bilen, замарыклар bilen oturup общаться etmek bара, это пиздец gücünü aladı bара, moralini hargızadı adamı. И просто айтacak zaten vatandaşlar. Если что-то хотите, поверьте, sizlerin elinizde. Поддерживать или не поддерживать. Не будете поддерживать. Да, az adam bilen oturamız, da like'ımız az bolar. Ну, bizler yine hem piyasada bolamız da. Şu siyasi arenada bolamız. В любом случае. Но bizler sizlerin gününüzü yaşamız. Вот честно, потому что Türkmen hökümeti bilen hazır hiç kanaka iş alıp aramız yok. Bize iyi alıp barımız. Но sizler onu yaşısızlar. Понимаете? Bizler sizleri informiert edemiz. Выбор за вами. Поддерживать или не поддерживать. Не будете поддерживать, sizler yaşısızlar. Sizler будете вот это все проживать, понимаете? И запомните одно. Туркменистанда какое-то изменение было утром босса. Это только благодаря критике и давлению, скажем так, общественных деятелей. Вот это hiç kim hakkını yemen. Талып, Мурат Курбанов, как там вот это, Гелди Кәріз, вот эти все мы да білемен. Шоларын саясына, правозащита, все давят, понимаешь? И шонun sayasında ular boyun eğmek zorunda kaladılar. Eğer de sizler hem koşulsanızlar, eğer de sizler hem çıkıp ayda başlasanızlar, video koyup, video uzadı başlasanızlar, hatta özleriniz çıkıp talep edip başlasanızlar, onda все будет bыстро меняться. Düşündünüzler. Bu hükmetin neefektivni işlediğini görkezip oladı. Dünya arenasına. Vatan havarlarını prosto tapit edip oladı. Yalanlığını görkezip oladı. Ama вам не нужно, понимаете? А нас мало. Вот в чем проблема. Aljer bilmem geplerin. Danki her kim öz aytmaly ardını aytsa diýen de dogry dämi? Ortağa çıkıp ardın aytsa diýen, onda hemme zat gowy bolar, dinlenir diýip aýdýan da dogry dämi? Şonu aýdan adam men ardym aýtdym ustaýyk. Şunýalyk boldy diýip ard etseň dinlen ýa, hakykatdanam dinlen ýa. Men özüm ard edip gördüm, hakykatdanam dinlenip gördüm. Men aýalan söýlem ok dogrymy aýdym. Belki dinlenmeýän adam bardyr. Temadan özümde boldy da. Temadan uda ötmeli. Teret Bolay derdin diýenmedi. Birinji Berda agamjan teret biz wara iň soňky demimizde derdimizi ine şu TikTok'a çıkıp aýdýar. Iň soňky deminde adamlar iň soňky deminde şöhrek çykýar. Bolmasa öljegem bolsa çıkan ok köpdi. Şöhrek çykman ölü giderler. Sanam kän şöhrek çykman aýtman. Inde babajana ine iň esasy biziň işmeden netijesini göreli. Ine biziň netijemiz şu bir küçüğünün içinde biziň işmeden netijesini aýtaýynda. Biziň işmeden netijesi şu TikTok adamlar biziň işmeden netijesinde adamlar TikTok'a çıkıp argyny aýdýar. Ol birinji adım şol. Meselem YouTube'a çıkıp aýdan okya, Instagram'a çıkıp aýdan okya, Facebook'a çıkıp aýdan okya, ýeni bir ýerge çıkıp aýdan okya, imoda aýdan ok derdini. Gelip TikTok'da aýdýar. TikTok. Eňäri TikTok arz aýdylýar. Şurada kän menem çykyş edýän, talybym çykyş edýär, Alşer ekemem çykyş edýär. Her kim şurada esasy arz meýdança şöhrek. Şonuň üçin şu meýdançany hasam zada öwürmeli, intellektual bir güýçli meýdança öwürmeli da. Oga hasam Yok halen goğuz hareket ettiňizler Abdullah. Goğuz hareket ettiňizler. Görüň otursa o bu zatlaryň hemmesi seret hasyl beri otur ýuwaş. Görüň oturunda. Hawa bagyşla. Ýok, meniň diýjek bolýanym ýene de biz hasam köprek işlesek şu üstünde.
şu bara hasam giyiňär, hemem akıllı adamlar, akıllı protestçiler, birin gelecekdäki protest etjek adamlar hasam köpeler. Şeýle ben bir işler başarar, akıllanар, kelläni işledip siyasata düşünür, ekonomika düşünür, sosiologiya düşünür, psikologiya düşünür. Kända düşündük. Şonça da dine düşünür, dinimizi yaşamanı öğrenir. Şonça bizim şantymyz, ýeňmek şantymyz köpelýär. Onun üçin paddeşke gerek işte. Paddeşke gerek. Yine men bir zatlar edeyim diýip başlayan, ondan soň ertir nämetden kam birden işe girip bilmesem soň kwartiram pulunu nädip tölärim diýip. Men aýdyn şunu Abdul, garaňlar hormatly watandaşlar. Rossiyada her bir roliginde aýdadylar. Men nizavissimi kalmam üçün sizleriň sponsirowaniýaňyz gerek dediler. QR kod berediler, или же bir какой-то счёт görkezediler. Ya adamlar kim 50 lira atadı, kim 10 lira atadı, kim 5 lira atadı, понимаете? И halk поддерживать edip şoları nizavissimi sakladılar. Понимаете? И şoları naplavo tutabilecekler. Ama bizlerde bile tersine işledi. Sen çıktın mı ortağa o git prezidente ayır sen söz verdin emez mi? Kulağından tut düşürme yaxşı yaşayacak dedi. Ona çemen Türkçe'de işlemem dedi. Mebil toplumen dedi. İliji Moyka'da işlemen. Sen doğruladı sen et dedi. Böyle понимаете вот bizlerde agitatsiya yeten yok. Agitatsiya, propaganda, именно demokratiyanın propagandası, adam hakları propagandası. Şu gün şuna ede oturtmaz. İnanınlar bana, Allah razı olsun şurada oturuplar bizlere az da kem kömeğe de duran, поддержte de duran adamlar var. Ama kiçkine bizler için katta bir поддержка edediler de. Blogera edediler. Şurada oturuplar. Allah razı olsun sizlerden. Kesenize bereket. İyi şu plus bizlere bizlere bir zat bizlere ukaz etmediler nima kanda etmesini. Понимаете? И bizler сразу menin условиям şu. Поддержка ettin. Sağ ol. Как это называется? Спонсировать edediler de. И sağ ol. Ben nizavissим. Влиять edecek olsanızlar gerekmedi. Влиять etmeyecek olsanızlar, если вам нравится, если вам интересно, если вы хотите, чтобы şu zat devam etsin, şunaka не призывы, да, вот, чтобы демократия, hak, yalanlar, информация, альтернативный взгляд, понимаете? Если erkin garayış gerek bolsa, поддерживайте. Alişer, şu zat için hemen var mı? Yankı şot zadın var mı? Mesela yine şu aktivistler topara şu işler albaran için kömek yardım deyip. Misal için yine talip olsa nemelere kömek ederdi. Aydadı yine mayıp misal için ya plan zatları kömek için pul nemededi. Toplapza dedi da indi kömek ederdi. Sen şu kuramanı kurran vakt kuracak olsan ya kur var olsam şu kuraman ahı zat dedin de şoňa поддержка halk sana поддержка çek olsa bar mı şot tozadın kandy etdi sana yok kandy kara sen представляй etsen mesela ben şunu kuramıştım bana kömek edinler yok такого смотри kömek edinler diye bir şey yok поддерживать edinler desteklenler поддерживать edinler может даже и kömeğim de boladı ben adil çekinin ayda ver doğrusunu aytgin ben aydaman meni çekinen yerim yok ben отдельная личность ben blogger официальный блогер Турцияда. Также Абдулла. Мен талыбы он в Америке, да. Также Абдулла. Bizlerde özümüzün независимый kanallarımız var. Независимы даже от друг друга, понимаешь? И предпочтение у каждого свое. Düşünesizlermi? Кто что предпочитает и шоңа göre может поддерживать. Мен призываю людей поддерживать Абдулланы, потому что Абдуллада реально денежный кризислары болады иногда. И плюс, караңlar, işten geledi, beton uradı, реально beton uradı. И çıkardan en azı oturup saat neçe saat уже
0143 neçe saattan beri oturan, понимаете? Поддерживайте, edinler. Gerekirse like, paylaşmak тоже bir katta kömek. YouTube platforması bizlere какой-то pul kapit ededi. Bizler просто hemme işi koyup strogo şu iş bilen zanimatsiya edesimiz geledi. Strogo kritikovat edecek bolamız, какой-то analiz, расследование, понимаете? Türkmenistan'dan gelen havarı sizlere yetirmek, yine şuna kazatları edecek bolamız. Türkmenistan'ın içindeki situasiyaları aytmak için vakt gerek. İşe gitmeyin, strogo şunun üstünde oturmak. Ama maalesef şunu halkımız düşünen yok. Yok sen pul için edesen. Böyle bizlerin canımız tehlikede. Erte büyürün gelip bittes bıçağı vuracak mı, öldürecek mi, alı gidecek mi içine sapı. Bu zat hiç kim göz önüne almadı. Yok sen pul için edesen bile. Kepik tölenedi YouTube'da o. Neçe prasmotr aladı. Görünler o girip. TikTok'ta yine şu 175. Ben bilmem kança. Allah razı olsun sizlerden. Spasibo. И это тоже поддержка. Понимаете? Hani Abdullah'a bir giden atıldı. Просто ben açacak zadım. Hem zat sizlerin elinizde. Поддержка. Даже like. Просто istedim. Просто like. Понимаешь? Бесплатно. Pul soramedi. Paylaşmak. Тоже pul soramedi. Buyur Abdullah geçiresen. Köpem gepleyendirim bana. Abdullah, Alşer, Davacan, Talip. Barmın, Abdullah yakacağımın Haydi ver. sağmani yatıp durun. Bana yatacak saat 4 bolup geliyor. Yana yigitler, mek özümçe düşünüşüm bir ervet derlay yurdumuz goğuy opşuy. Yankı eyle köyle kıvatlara men bilemok, kozuna mok, eyde mok, yana opşaydı yanına. Yana sağman deyince alın galiban ertir görüşür. Bir köpük ettin de sen şu tutuş efirde aydılan atlan hemmeten var ha. Bir köpük ettin de. Yok ağam men ağam bizim yurdumuz ervet bir yurdumuz goğuy bizim daşımızdan goğuy dengirmizden goğuy bağımızdan goğuy dağımızdan goğuy hemmeti goğuy olan hemmeti goğuy Türkmen halkan goğuy. Yani içinde edilen adalatsızlıklar var ha. Aydılmayandığı için, çare görülmeyendiği için çaktan çıkıp gitti. Sen hem şöyle deyip o berde efirde ay hemmedat düzelir deyip oturanın ulan hiç tat düzelmeye. Ondan bana hiç tat düzelmeye. Ay berdi efirde kovular deyip aytti indi kovular diyecek adam yok. O yerde hemmesi dine yemek, dine para. Mirik bar bazara varandan para verip başlamalı. Neme prokuratura, milisya hem yerde kayışmıya para ver, ona para ver, molluma para ver, institutun mollumuna para ver, hem yer para, hem yer bir neme zat bilen öz ahlakı bilen öz aylığına yaşayan adam yok. Sebebi aylık verilen yok. Ondan sonra ne edip o zatlar düzelsin. Adamlar aylığa yaşamayan olsa ne edip düzelsin Türkmenistan? Hükümet işgari aylığa yaşaman dine paralık geçse, halkı etse, o ne ile adalet oluyor, ne ile yurt oluyor. Yine şurada men hiç kime para berem yok. Men şurada yaşayana, men kimlik almana gidyen menden hiç kim para soran yok şurada. Yine Türkiye'de men her yılda bir yıllık kimlik alyan, ya gidyen, başka yere gidyen, yoldan geçen üçün bana hiç kim para soran yok. Gayışni kılgak gelen ok men yanma. Men Türkmenistan'da vatım Aşgabat'ta yoldan geçtim ol gayışni kılgak geldi. Sen ne geçtin deyip yoldan. O kara Türkmenistan'da senden bir zatlar koparmak için eline var ne etdiler. Beherde on yagat yok. Beherde seni o kısacak bol yanım yok. Menden daha şurada men yaşayan vilayatımda yekede kimlik görmedim ben. 2 yıl oldu yaşap görünme. Yani İstanbul'da sorayalar kimlik. Ondan yana berde soran oklar. Sebebi yağdaya göre eğer cinayet kendi yeri var olsa kimlik köp talep ediyorlar. Cinayet yok yerinde hiç kim talep eden yok. Türkmenistan'da olsa dine ezmek, tutmak o adamlar korkya, öz derdini aytmana ölür yal korkyalar. Men bilen daşy öz Abdullah, Feret salaýdy ýa-na ağamjan
özüňde mysal üçin şeýle sakladym, seni geçdin, o senden para sorady mı? Sen gitti arz et mysal aýdanda, ey men arz etjek sen üstüňden ni? Şol adam senden ýaýdy, ya gorkya gaçýa ýanyndan. Can Sen doğan. bolmanda Bak berdi, ağaca. ben sen aýdanlaryň o taýda evet berdi alýarlar, soraýarlar, o taýda Bir canım dur, Ferhat, birinciden men sana aýtdym ýança. Arz etmekten adamlar ölür ýalap gorkya. Ene kim arz etjeksen? O meselen polisiýanyň üstünden arz edip prokuratura barsaň ikisiniň götü çatyga, ikisi bili işleýär. Ol sen arzyň dinlemeýär Can doğan. Sen ödüň günäkar edýärde uğrut goýur ýa. Bir sürü bar girmeň profilime gir ya talibiň profiline gir, Alşerek'in profiline gir de gör videolary, gör. Yurdun içinden aýdýa gürleýär şol adamlar var, şol adamlar yurdun içinde gürleýärler. O bizi ilki nähilek bolup şu dağda çıkanny, TikTok'a çıkanny gurrun berýär. Biz de iň soňky dimmide çykdyk diýip 4 ýyldan soň arz edip 4 ýyldan soň TikTok'a çykýar bir adam. 2021'de arz edip başlaýar. Arz dinlenmän 2025'te TikTok'a çykyp gürledi. Rekorda girdi o. TikTok'a çykyp. Sebäbi näme diýdi? Prezidente men diýdi, eger siz meň arzym ýerine ýetirmeseňiz, oňarmasaňyz men diýdi, bir zatlar ýykjak, ýymyrjak, öldürjek diýdi. Rekorda girdi. On ýal diýilýän adam ýok sebäbi Türkmenistanda. yo ýanky sen aýdýanlaryň ol gelinejemi şol girmeden men jaýym aljak bollar zat diýen. Yok, ine. Assalamu alaikum. Türkmenistan'ın hurmatly prezidenti Serdar Gurbanullahyevich. Men Lebap vilayetiniň Sakar şäheriniň ýaşaýjysy Babacan Amanow. 65 ýaşynda. Barjam. 8 ýany ýoldaşym bilen 8 çağan terbiýelep ýetişdirdik. 4 ogul 4 kız. 4 oğlun biri çağalıktan mayıp. Şu 8 çağanı kemala getirence men yeke cerezi hükümetten ya bir kısım un ya bir cevap soramadım. Diyeceğim gün işledim kemala getirdim. Devletten hiç hamtamaçılık hiç şumadım yok diyorum. Yani bir soran zardım edim paradan kalan millet yerine öz adımı geçirip çeklerini anıklap devletname almak maksadıyla 2021 yılın 26. iyununda Sayat Etraf Hakimliğine arıza bile yüzlendim. Arzamı kapaklar seyretmediler. Bugün bir ay olandan son hakimin temsilmesine de duçar oldum. Onda da işim onsa bol deyip yine işim kısık saklandım. Bana şunlar 8 ay benim arzamı seyretmediler Etraf Hakimliği. 8 ayın devamında men vilayet hakimliğinin kabul ediş toparına da vardım. Yağdayı ayttım. Yaşlı 7 günde sen arzanı seyredebilir deydi. Onun geçti seyredebilen zat olmadı. Son 21. yılın Ağustos ayında hemen oktyabr aylarında 21. yılın prezidentin iş divanına hat yazdım. Hiç şeylik cevabım gelmedi. Ülken zaten olmadı. 22. yılın yanvar ayında 24'ünde Türkmenistan Meclisi'nin başlığına hat yazdım. Prokurora da hat yazdım. Türkmenistan baş prokuroruna. Dine şundan son baş prokurordan cevap geldi bana. 5. fevralda, 22. yılın 5. fevralında iyundan bu yılın fevral ayına şöyle hiç ilütken zat olmadı. Bana sonrasam Etraf Hakimliğinden juristi gelip mellekerleri ölçedi. Elime kaviz verdi. Şu kavizin esasında kaziyete yüz tutmama maslahat verdi. Benim ahlak selamları doğrular. 4. May'da 2022. yılın 4. May'ında Sayat Etraf Kaziyetine yüz tuttum. Hiç ile netice olmadı. Sentyabr ayının 10'unda 4 ayın devamında arzama seyredilmenden sonra vilayet kaziyetine varıp arz ettim. Vilayet kaziyetinden bana 4 ay bulunduğunu aytsam yaşlı yeni 15 günden son seyrederler değil. 15 günün içinde seyrederler değil. Eğer seyretmeseler son yeni haberleşecekti. Ne kanun oldu, ne oldu, bana aklıma aynen. Sonra ben böyle atak seyretmem,
Arkalıkta bir yat geçirgen peselen son öz yazgılarım var. Sonra demedi olsun. Son yeni başlandı. Hormatlı prezident size de hat yazdım ben. Ana şey adaylar bolup doğru. Ya hatım size varmadı. Ya da bilmedim. Hay sebepleri verildi sizlere cevap gelmedi ona. Ahir Oktyabr 22. yılda Oktyabr ayının 10 günde bazama seyrettiler. Seyrettiler de göze görünüp duran hakikati inkar ettiler. Benim getiren sultanamaları. Dini şayatlarım var. Ana diyende oradan dinlemediler. Dine komşuyumun. Gepi bile. Bilim okuyayım için. Ya ortada para peşkeş var mı? Ya vizifeli adam o arkada doğru mu? O da atladan haberim yok. Yana şöyle yağdayı oldu. Bir kastlayın. Getirdiler de tesirden kast kaptılar. Ben şu arada son ahir yüzünden kapıyım almadı. Prezidentin iş divanına yaz. O meclisin başlığına yaz. Adalet Ministerliğine yaz. Sizin özünüze ikhat yazdım. Ben 23. yılın May ayında sizin huzurunuza da vardım. Köşke vardım yani köşkün başındaki oğlanlar. Ya söyleyin senin meseleni çözerler deyip beni anandırıp köpekler etraf politsiye bölümüne verdiler. O yerde de çözülen zat olmadı. Karız gibi uzalda oturmayın hormatlı prezidentimiz. Eğer şu mesele kanuna layık şayatların görkezmesi, göze görünüp duran hakikatin metrin, ölçenen metrin hasanı çözülmese bilmedim Sakarya'nda berbatçılığın olmak katı ihtimal. Berbatçılık olsa bedbahtçılığın olur arasında. Hormatlı prezidentimiz benim savur kazandı oldu. Çünkü şahirin aynı şahit Maya gezdirken yekece bu nergesinde yer vardır. Mene 4 yıl Maya gezdirdiler. Şimdi yakası mesele düzelmese benim yekece burgular ner gezecek olan. Şimdi bilmedim ahir yazı türmede geçirmeli olsa belki takdir şeylidir. Allah Teala'nın manla yazan odur da. Kaçar yerimiz yok. Hormatlı prezidentim, ana mene yüreğimdekini ayttım. Şunları özünüz göz önünde tutup şu mesele özünüz koşulmasanız şu mesele yıllar boyu devam eder. Berbatçılığım bulur, bedbahtçılığım bulur. Bana şu mesele çözülmese hep olur. Yine ne yapayım? Eğer ben ayda sözlerime inanmasanız tabi yok çağırın ben dünyanıza parayı kabul edin ben size akıl sultanamalarımı edip gözünüze korkutayım. Yoksa da gelin ana Sakarya'yla benim öyüm var, özlerim var, aktıklarım var, çağrılarım var. Önümüze saçak yazarız, bir kese çay veririz. Yani hormatlı prezidentim şöyle de gayret etmeseniz yerde kat ağır. Vaktinizi alın için bağışlan, dinleriniz için minnettar. Mene netice çıkaralım kanınızda en son damca. Bundan anladım ben de hiç satır almadı. Kanun esasında buradan gitmeye uzay edip çıktım. Ben de burada arka bilen pul yok. Para vererek pulum yok. Arkamda durana vecipeli adım yok. Hoş sağ olun. İň soňky dememde, iň soňky damja hemme zady etip gördüm. Kanun boýunça hemme zady deňäp gördüm, etip gördüm. Bolanok. Neticesi näme boldy kan soň bildiňmi? Neticesi şu videony 3-4 gün bundan ön goýdy. Videony ertesi gün aýyrdy. Mümkin akidendirler, helak edendirler, urondirler, ýenjendirler. Bilinkiler şey diýär-de. Yok, urmaýalaram, ýeňjimeýalaram Abdullah. Urman. Gaýtam aýtýarlar, çykyň video aýdyň diýe. Çekin videolar aýdyň diýe, adydyň diýe. Urmak, ýeňjimek o zatdyr uje ýyza galdy. Diňe çykyp şey edip internetde. Men size aýdýan adamlar. Serdar Berdimuhammedow TikTok'a girýär. 100 milyon % aýtýan men size. Siziň videoňyzy görmek ahmallygy, şonuň üçin aýrýarlar. Şo görmesin diýip etýärler şo videoları. Düşünýärmi? Tabii. Video bar bolsa, maňa uradyň. Menin sahypama pastaýany girip görýär videolary. Men paýlaşyp beren mesele dersiň öz videoňa şöyle problemin bolsa. Onu aýryp bilýärmi videony aýryp bilen oklarmy görersemmi? Yok. Arada da Talip. maskala şonýa bolup. Evet Abdullah Barmın. Abdullah ýetizim aýdan. Ýerde seret arada şonýalak bir san maskala öz dadyny aýtdy. Ana şonýaly derdini aýtdy da problemasyny aýtdy. Öý problematy, ýanky bunkam yer problematy, oňam öý problematy. Aýtdy bolyn, şoň akşam gelip, şolary äkidip, polisiýa gorkutup, tögüp gelýär edýärler. Ýöne indi ýuwaş-ýuwaş gowşa diýerler, oňa hä diýjek, sebäbi derdini aýdan köpeldi. Öň başda gorkutup saklaýardylar, gorkutup gürleme, öldürün, eýderin diýip adamlar gorkutup saklaýar. Häzirem edýärler da ony ýöne sen gorkýan, gorkötseň edýärler da. Ýöne umuman gowşadyp barýarlar. Wak gorkýarlar Abdullah. Sebäbi TikTok'da çykardy atlar, şondan gorkýarlar. Görýärmi näler çek davlenýe tapdyk bolara. Ýöne
Ýöne köp ýerler düzelen, oňtem yaman kän, korrupsiýa gatkän sebäbi hökümet işgärleri normal aýlyk alan oga. Ine ministr diýeniň bara, iň köp ministr aýlyk alýar, olam $500 alýar. 9.000 manat. 9.000 manat, 8.000 manat aýlygy bar. Ondan ministr şol aýlyga ýaşap bilermi? Ministr ýaşap bilmeýär şol aýlyga. Ya mollum 10 milyon, 15 milyon aýlyga ýaşap bilermi? Ýaşap bilmeýär. Polisiýa ýaşap bilermi? Ýaşap bilmeýär. Hiç kim ýaşap bilmeýär o jogaş aýlyga. Diýmek ki korrupsiýa etmeli. Ya ikinji işe girmeli. Korrupsiýa etmeli, ogurlamaly, talamaly. Şoňa kelläňi işlese, şulatlara düşünmek kıyın däl. Aýlyk alyp bolsa korrupsiýa etmeli bolýar adam. Matri Abdul, içine hem sapok. Karanglar, hormatly vatandaşlar, şu zada prost bunun için Garvard'a gidip Garvard'ı kurtarmaya gerek yok. O senin elinde hem zat var. Yine sen gittin prokuratura, ministerstva, bölete meyre yazdın içine sapok. Çare yok. Hiç kim sana karan yok. Sen prav. Söymeye gerek yok. Высший organ, yine prezident, şoňa yüzlenesen, aydasan. Bratan, mende yine şu problemam var. Çözen yoklar. Davay çöz. Пожалуйста. Все, hayır et. Oldu, bu kadar basit. Ya ansat. Bunu buların korkuturan zadı şu. Sen prav и sen sonra. Bu zakon позволяет. Sen düşünesem zakon sen tarafta. Dur Murat, bir minut. И все, просто bilesem усложнять etmengler. Sizler sustukça sizlerin жизнiniz karışıp gider. Dur işte. Murat, bir minut, bölme gapimi. Усложнять edesizler, öz жизнinizi aytmasanızlar. Ama aytsan, sana внимание обращать edediler. Baradılar. A bizler bir yerden buzadı, sizlerin sesiniz bolamız. Düşünesem, ben как блогер, также Abdullah, также Talip, понимаете? Bizler hem прокомментируем. Sizlere 300 adam gören bolsa bizler 30.000 adam ya 300.000 adamın zadına beremiz. Ular şondan korkadı. Sizler edinler biz şunaka bir zat çıktı mı? Sırası şu vakti paylaşınlar liçkalarımıza. Yani içinde 2 milyon adam görüyor videolarımı. 2 milyon 100 adam. Пожалуйста, ina utalıpta realne auditoriyası 60.000 bir minut 60.000 70.000 auditoriyası var. Понимаете? Bize şuna kadar güç bolamız. Düşünüyorsunuz mı? Prosto sizlerin aydı bilmeyecek zadınızı bizler sizlerin gövününüze layık adı vaydamız değil de yine şonday. Aydalı. Düşününüze size söylemenler, istatlarına hayış edinler. Bize bir yerde özümüz komentir edemiz. Şöyle bütün hemmemiz şunun üstünde işle oturmaz. Düşününüzler. Все. Bu kadar basit. Hiç uslaşna edede oturmanlar. Buyurun yiğitler. Geçeresine Murat yan bir zadda oturantı. Berdi bir zadda oturantı. Ya dinle Murat, bir mut karışmayın. Çıkacaktadır. Abdullah, inna savulun etnen ödüm çiğne Allah'ın daycan üstan çağacığıma, ecemma, kakamma, hoculuğum govi Allah'ım müngdövür şükür. Nerede adım yok, prezidentimden hem hükümetimden hem men küçüğüne ödüm pikirim şeyle ödkellendi. Sonki sorağın barsan. Savulun. Eyvallah. Sonki soruğa cevap ver git. Yok. Sonki soruğa cevap versene. Sen sonki soruğa cevap ver. Sen bunlara göz yumacak mı? Kan sen Müslümantın. Bu azap çekip yürenlere göz yumacak mı sen? İssat demeyecek mi? Goldamayacak mı? Kömeğe etmeyecek mi? Dinle ben odaklara düşünemiyorum. Alşer, koşulmam bilemem, düşünemiyorum yönetici. Prosto dinleyip bilendir. Prosto dinleyip bilendir Abdullah, doğru mu? Yok, dinleyebilesen no. Sen dinlemeyin. Sen şuna kadar dilsiz şeytan bolmuşsan mı? Dinimizde yazadı. Okey? Sen Hristiyan değil, Budist değil. Ha? Yok ağam sen sözde golda sanan bol ya, sözde golda sanan istat etcek geldi sen sözde golda sanan bol ya, senin vatandaşlık borcun senin vatanın söyleyentin. Canını savurdum. Ben size mesela çünkü hiç kime zat deyip bilem yok. Allah'ın udacan yöne günüm govu aydı yani İsa'dan neye gileçiliyor. Dokun haçtan havarı yok doğru. Alşehir düşünsün.
Ben şunu tutma. Senin başına gelse eşit, senin başına gelse şonda senin sasetlerin sana hem susadılar. Eşitopsan mı? Kendi Senin başıma başına el gelse. kösenip görýän ödüm. Misal diýen, kendi başıma el kösenip görýän. Napırmer, gulluq diýip geldim, ılga potru işledim, pul kazandım, ödüm hareket etmen ılgam valla. 2 hektar yer serettim, o pilalım, beyttim, herek ılgam valla ağamcan. Yaltanıyıp, yatıyıp, goňşuň 5 manat bayat diýip serim, bayacak bolup bolgen kendi adyny kösenip yatıp pul kazanjak bolmaly. Allah. Indi ben sana bir zada diyeyim. Eğer de Hala bile yanında. hemmemiz kara ağzı bir bolup birbirimize destek etsek, birbirimize gol dasak bilesem ne mi oladı? Senin potradın kombayn işlidi, düşündün mü? Kombayn işlidi. Sen bir какой-то может senin bir tворческий zadın bolsa sen bir ne bileyim YouTube'da или yana başka bir yerlerde işlerdin, понимаешь? Sen başka özün höves eden işin işlebilesen. Düşündün? Eğer de birbirimize destek bolsak, gol dasak. Düşündün? Münakazatlar eşitmisen, dine hoş havar eşidesen. Düşündün? Даже öyünde işlemin yatsan hem sana pasobe beradir ona edip oladı. Bilesen işsizlik pasobyasını. Yo yatıp kadın etmek diýen zat mene öz düşünjeme Ýaşuly. atlaýar bolmaýaly. Ýaşuly, sen bir radiyatdan çıkarma. Senin taş döwrüňdäki adamlar cinayatçı bolsa, ya oğlu bolsa, talaňçy bolsa, ya pedofil bolsa, şonuň ziýany sana da degýär. Meselem senin çağaň meniň oglum bilen mektebe gitse, meniň oglum näçe wagtdan bäri atasyny görenok, şonuň üçin terbiýetim ötse köp adamlaryň çağasy, sebäbi telefonda beren terbiýem bilen ýanynda bolup beren terbiýem deňder. Ondan men oglum bir edep bolsa, terbiýesiz bolsa, senin çağaňa da ziýan etdirýär şol. Senin çağaň hem şondan ters satlar öwrenýär ýa meniň gyýdym bir terbiýesiz bolup ýalňyş işler etse, senin ogluňa da ziýan etdirýär şol. Şonuň üçin daş döwrüňdäki bolýan zatlara birazajyk ünsler başardygyňdan daş döwrüňdäki adamlara kömek etjek bol, siýasaty düzetjek bol, ekonomika goşanjak bol. Gara diňe bir menki gülýal diýip ýaşamak bilen hemişe rahat ýaşap bolmaýar. Şonuň üçin daş döwrüňe ünsler. Yok Abdullah Seret men özüm gülýal diýene ha. Men sagapdan da goňşum mendenem bow ýaşaýar. Çepimdäki ondan bow ýaşaýar. Dogunum has olurdan bow ýaşaýar. Misal aýdýanda özümçe aýdýan men size misal aýdýan o zatlary. Ýöne Allaha şükür hiçinde de ýanker mesele ýok. Men öýünden çykaýdan Krasnowada aýdýan da soğuğu diyen Allah'ın bunu diyoruz kısa bir zat bolarmı ka näme ka diýip dogrymy diýen. Son bana himmedadı diýen mene gow diýen özümçe men pikirmez. Suat alat etmesen hem udoguna alat edersin sebäbi gününden ýagdaýlar erwetleşip barýar diýjek bolýanym sebäbi bidem alat etmedik biziň kan bir wagt gowdy sen ýaly bidem alat edem doktuk menem firmada 50 milyon 100 milyon aýlyk alýadym. Olayne gününden meniň başyma şu problemalar geldi. Yo, Abdullah kara bilesen mazıkanda лицемерияda 200'lük kara berdi. Sen vrudy bu zatdan dedin ya, mardan dedin ya. Ha? Mardan Türkmenistan'dan çıkıp görmedin ya sen, doğru mu? Senin açığına göre. Türkmenistan'dan çıkıp görmedin ya sen. Nämeni? Türkmenistan'dan çıkıp görmedin. Niran görmedim? Indi kara. Hiç sen yurttan çıkıram. Marı Lebap tragediyasında Türkmenistan'da atın, doğru mu? O Apotupang bolanda. Gün Lewap dedim, gün soğun Lewap dedim. İndi maňa kara. Sen şu gün tragediyanı gördün. Gördün adamlar perişan. Gördün adamlar azap çekiyor oturan. Kim kömeği etti? Kim kömeği etti? Bizden halkımıza.
Ay odatları değil ayttım alışverişan ağamsan odatları düşünüyorum bile mok he doğruyum ayttım ben hem düşünüyorum bile mok koşuyorum bile mok gördüm ben iksan adamın panikası bile ne İksan adamın Eger de Sağda bir Ferhat yola ağam çıkıp- men taňa bir Awa. Ferhat ağam men taňa bir daha aýdaýyn. Eger de Türkmenistanyň hökümeti şol tragediýa barada, şol harasat barada telewizorda aýdan bolsa, belki de yüzlerçe adamyň şimdi janyny halas ederdi. İlkinji kömek bolup. Ine adamlar Marda, Lewapda, Mara taraf şularda da digemin ne oluyor? yo Ferhat Ben şoğunum tıpantur ertesinde büyüyüm ayt Hawa. Ferhat egerde sana aýdan bolsa Türkmenistanyň hökümeti öňünden bilip bilýär şon ýala harasatlar bara. Harasady, yer titremäni, adam fiil gelse yer titreme bolsa, harasat bolsa, şonu Türkmenistanyň hökümeti bilip bilýär. Ol nemeleriň üstü bilen tehnika üstü bilen bilip bilýär, tehnologiýanyň üstü bilen. prognoz edip bilediler. Hawa, prognoz edip bilýärler. Ondan egerde sana şonu aýdan bolsa, sana maňa ya ýene de şo ölen adamlara, şol harasatda ölen adamlara şo habara aýdan bolsa, şo boljagyny aýdan bolsa her kim öňünden taýinlik görerdi. Ya fiil bolanda aýdan bolsa öňünden taýinlik görerdi. Ya iň bolmanda şol gidip duha aýdan bolsa adamlar meselen 5 tane adam ölen bolsa 10 galan adamlar ölmezdi. Garaz şol atlara goşulsa bir sürü kömek edip bilýär. İlkinji kömek diýilýär şoňa. Ol bilýändiň meselen bir ýerde adam ölse deme maşinli til kömek edip gidýär. Ana şoň ýalak telewizioniýa hem şoň ýalak kömegi bar. Telewizioniýada aýdylsa edip telewizioniýa habar berýär adamlara. Adamlar häzir bolun harasat bardyr, fiil bardyr. Yer titreme vardır, şonyal TV betbaçylyk vardır deyip adamlaryň janyny halas edip. Yara, Abdul, ben şurada post koşu etin. Bilesen mi Berdi? Tuşto şu günü hökümet hissat demedi. Bizlerin beçeler var ha. Bizlerin beçelerimiz, çağalarımız şkola gittiler bilesem. Şkola gittiler. Köpüsü abratını öýüne kayda oturanda şu şamala yakalandı bilesem mi? Mesela neçte video desen görkezemem şu günün. Desem yığlap atalarına zvanetledim. Ata ben şurada kaldım. Kemal'da kaldım. Näme deýinde? 1 minut berdi. Prestупление. Nime alı? Kandy bolady alı Türkmençesi açıkta. Cinayet etti bu hökümet. Düşündün mü? Düşünüpsam sen. Senin beçen bolan bolsa şu günü. Bana kara. Ben eşit. Ülakärçiligimiz alır hoň diýdi o. Nime? Aýtmaýandygy cinayet şonuň adamlaryň janyna hormat goýmaýandygyny anlatýar. Şol TV betbaçylykda hökümet seniň ýanynda durmaly, telewizioniýa seniň kömek bolup ýanynda durmaly. Bolen şol duranok şol cinayet şol. Ya bolmasa owaň bir meselem şäheriň bir ýerinde bir pedofil bar, adam öldürdi bir ýerinde. Telewizioniýada onu gördü, jurnalistler gördü, reski habar berdi telewizorda. Ene plan ýerde pedofil bar, häzir bolun diýse, gyýlar daşary çykmaz şo hagatda. Gyýlar daşary çykmaz şo pedofil tutulýança. Düşünýärmi? Şäheriň içinde bir tane pedofil bar bolsa. Ana bu adam öldürýän bar bolsa şo gyýlyň janyny halas edýär şol. Haçanda telewizioniýada şo zatlar aýdylsa, ýöne biziň haramda hökümet şo zatlar aýdan ok. Adamlar janyny hormat goýar. O zatlara men düşünüyorum, moklaýım ýöne. Düşünen yok. Ben sana düşündükli aýdaman. Düşündükli dilde aýdaman. Hudaýym sen başyna gelmesin. Sen ağam ara o düşünýän. Ýöne senin ýürek ýok bu zatlar gürlemäni. Yok, yürek yok emes. Yürek yok emes. Hudaýym başyna gelmesin. Men hakykat aýdýam. Mektep okuwçyny getirsen, mektep okuwçyny. Şu zatlar aýtsam diýer, ey dogry diýene zat diýip. Sen oturup ay düşünem okdaýdym, ağam.
Özüň maskara etmesen o näme gelýän şu taýyk? Näme üçin gelýän şu efirlere? Yok, ko, tayyip. Senin başına gelse O mardaki yitikiden oglan var diýdar diýip Türkiýe'ye gidip işlemäne gidip yitikiden Hakat eşesi internette çıkıp ağlap, vaat edip, yalvarıp böyle. Şu vardı da havarın yok mu? Şu var yitik gittiler Türkmenistan'a. Allah can yok olayım da Kuday'dan vardır havarın yok. Tabii. Bana kadar bu lebapta da çarjolda da suku tupan bolanda. Eşit olsam ben şu andatım dedi. Ama suku şuna pristuplen edebilen yok. Beçeler neçem bite beçe ölendir, yitendir bara. Bu sen bara eşit olsam senin başına gelmese düşünmüsen gelmesin. Ama Türkmenistan'da bolsan men mutlaka uverin to što sen şu bilen karşılaşırsan şunaka situatsiya bilen soň bara düşünesen soň inamnaka aýtmysan men düşünmedim de düşündün mü? Sen düşünüpsan bu hükümet başında oturanlar her gün prestupleniyede oturtlar, her gün cinayete oturtlar. Yok onun şer'i oturtsan Alşer Tupa'nın gelini hükümet günahkar değildir ama. Günahkar değil, kömek etmeli. Hükümet. Tufan gelen vakit var ya adamlara kömek edip bilýär televizyondan ulanyp. Düşünýärmiň? 100 tane adamın canını halak edip bilýär. O sen hükman neme garaşıp oturmalı değil, halak edicilere garaşıp oturmalı değil. Televizyonda aýtmaly adamlar planerde şunya harasat başlady. Häzir olun, gaçyň planerde bukulun ya öýdüň beýdüň diýip aýdyp bile ene meselem Türkiýede yer titreme boldy. Adamlar 6 aýlap, 1 ýyllap şo jurnalistler gidip bara adamlary jurnalistler o televizyonda jurnalist, o habarçylar hemmesi gidip daşa Erdoğan'a çelli gidip şo ýerde oturup ýatyp adamlary ýeriň aşagyndan çykardylar. O yer titremede o. Titreme nime? Yer titreme katta kolosalny bol. Akşam şu yıl ya öňki ýyldymy bitti atel ýandy. Bilet bitti atel. Atvesinini tapdılar. Nim üçün boldu? Raslet etdiler. Neçe jertva boldu? Neçe adam öldü? Bizerde neçe adam öldüğünü bir kırağa koy. Halka kömek etmeye bir kırağa koy. İzdivat edip bilesem nime dedi? Bizden sosyadımız Özbek doğanlarımızda yine şu harasat boldu. Düşündün mü? Bilesem nime dedi Berdi Muhammedov. Kömeğe edelim mi dedi. Suka это издевательство, понимаешь? Senin halkın, özün halkın suku bilet. Şifirsiz ertesi gün yağış yağdı adamlar bilet. Suku şifirsiz suva basıldılar bilesem. Nimelere toku yakalanmadılar, kanda azap çektiler. Bu izdivat edip bile Mirziyoyev bile nime kömeğe edildi dedi. Bizlere kanaka kömeğe etti bilesem bizden halka. 30 manatlık şoförü bile 300 manatla sattılar suka. Düşünüpsen sen. Ya Alşer evet. Ben suğun mal oldu dinle. Suğun mal oldu ertir. Alşer suğun mal oldu ertir. Ne edip ılıgap barıp yağış yağıyor. Hem meksin üstünde zayın üstünde rahat yap çıkmalı. Muhakkar o sen düşünemedim. Ben sen nime adamı sen nime men nirum var mı görürsem ya. Men bir zat bilýän men ha. Dinle Alşer bir zat bilýän men. Şo hakynda da dogruymay diýen ödüm. Şo mal bolla ertesi gün mysal üçin yağış yağdı diýende ertesi gün yağış yağan ok ertesi gün soğun yağdı yağış erwet. Ertesi gün gülýär gün da çykdy men maraga etdi büýme ha. Ertesi gün ödümle hiç yağış yağan ok ertesi gün. Ondan ýa mal bolluy ertesi gün bolmasa bir güni oňaryp başladylar. Bir güni. Kim onlardı? Kim? Gün bir güni. Kim onlardı? Çineyem sapok kim? Ay men aýtýan men bilem o kim sen oňardyň ony Abdullah oňardy berdi oňardy mysal üçin tariý oňardy. Bir şerde mert bolsun. Aýt özleri oňardy de Turçadan pul uzattılar. Kimin beçesi, kimin enesi, atası ştop şonun üstünü yapmak için şolar bir sen düşünüpsen mi? Sen mağazı ağzımdan yaman zatlar çıkardı. Proslenkite ot kılınız bara mert düşman seninkiçe ziyan yetirmedi. Ama seninkite cahil korkak boşu zarar yetirdi halka bilesen boşu zarar yetirip boşu bilet ugroza sizler cahiller Hudaý ursun korkaklar anasını satıyor.
Onda seret. Namertler suka. Alşer, men korkak. Dinle, men korkak. Namert sen. Senin korkak değil olayım şuaydı. Конечно. Men korkak olayım, senin korkak değil olayım. Конечно. Onun için böyle oluyor. Ha? Onun için böyle oluyor. Sen Onun için böyle doğru oluyor. bilen Senin yok. korkak değil, benim korkak Doğru. oluyor. Sen nim için tahtaga demirde oturup sen ey. Bolda şu yerde şonu aýtmana gorkgan bolsaň ýurun başyna çykyp ya bolmasa hiç şu zatlar barada Yo, men gowy diýme, parahat diýme, näme diýme, onu diýme, muny diýme, Türkmenistan gowy diýme şoň üçin. O edilýän zatlar görseň ýüregiň durup keler. Abdullah sözün böyle bilme ha. Yurt yaman da yana doğru hem yurt gow del, eyle, beyle diýdiň mysal şu. Hocalın bağım sen. Ha? Çağalın bağımı. Sen hocalın gow del, kirli hapisa diýsen bolýam sana. Mysal aýdýanlar. Seret ol bir şahsy mesele. Ol sen şu wagt kan Yok, diýme. Yurt derecesinde. Näçe dinle? Näçe topordan adamlar ýaşaýar, näçe milyonlap adam ýaşaýar ýurtda doğrudan. Sen özüňde näçe adam ýaşaýar, näçe mysal üçin 10 adam, 5 adam ýaşaýanlar doğrudan. Sen özüňde men gowy maskala bilen näme deňeşdirme ýurdu deňeşdirme haýyş. Maskalany söýgü bilen dolandyrýan. Meselem senin aýalyň pis bolsa ýa bolmasa kuntu bolsa sen onu söýgü bilen dolandyrýan. Sen ona kanuny çare görüň ok. Ya olmada oğlun bir düzgünçülük edýän bolsa sen ona diýýän, haýyş edýän, ýalbarýan, ýöne sen onu ek diýip basan ok. Ýöne hökümet ýurt kanun bilen dolandyrylýar. Yok ama şunun mantığı bilen cevap ver. Şunun mantığı bilen ver. Ben vereyim mi? İstersen Abdul. Kara. Kandı boladı. Senin maşkalan var ya. Sizlerin maşkala. Arkada cemaatin maşkalası. Özüm senin kanunun bağımı. Bir minut. Dinle berdi. Sizlerin yine atanız ya şu. Berdi Muhammed'im. Alşer bir minut. Gepi bölme. Sen benim gepimden çekinip ben sana bara pasajın nahoy. Gimaroyunu oturturaman kara. Sizlerin atanız var ya. Berdi Muhammed'im. Eşitopsam. Sizlerin atanız sizleri iznasилтеді oturan. Eşitopsam. Подожди. İznasилтеді oturan. Просто насилтеді oturan. Kız erkek diyen yok. Eşitopsam. Her gün sizlere azap ver oturan. Sizler iminne. Yanında bize tek adekvatlı vatandaşlara stradat edi oturan. Eğer de şu sizlerin atanız var ya. Просто o bilen razvod etmeli. Onu basmalı, düşündün mü? Eden cenayeti. Öz beçelerini, öz hocalığına beren zararını üçün gidip şunu cenayet prosto basmalı nahoy. Düşündün mü? Ben bilmem özüne eden zadı bizere eden, bize halka eden zadı özüne emetmeli. Düşündün mü? Düşündün? Yine senin düşüncende, senin miravazrenyandan şunu düşündürmeli. Потому что sen başka kere düşünmüyorsan atam bilet. Yobany vurud. Eneni ber koydun mu brata? Maskala diýen zat. On ýazat diýme, Alşer, sen ýaman surlaýan dost. Berdi. On ýazat diýen surlaýan. Men hiç wagt taňa Abdullah da Talib da eýdi söz sözleýän däldirmi? Misal getirýän. Berdi agam. Maskala söýgü bilen dolandyrylýar. Söýüp çağıran kelletine sıypap, kıydın kelletine sıypap, ayalın kelletine sıypap dolandıryan. Yurt kanunla dolandırıyor ağamcan. Yurtta sen biri... Yo ağamcan, sen onu kelletinden sıypap duramok bakyan, ve başkası değil. Yo senki doğru bar, senki doğru değil. Sen öz maskalandı, özüňçe öz kanunun var mı? Çağın oğurluk etse, oğurluk etmeleri kulağından çekken. Kapırlar, aydınlar. Doğru değil mi? Ha? Şimdi sen yankı adam şu, sen öz maskalandı kanunun oluyorsa oğurluk etmeler deyip, sen sonra yankı yok malakit turmaya basan ok, turmaya basan şekil oluyor da şu kanun oluyor senin için maskalandı. Düşündür bildim minni. Sol yerbet saat etseden, sen kater ve saat etseden sen sonu öldüren ok ya yok eden ok, doğru değil mi? Bilyen onu seyret, bizim hükümetimiz öldürüp barayan adam. Yok. Allah can, Hudaý can, katı gowy öldürüp barayan adam. Yok gönü sen häzir
hükümeti diýýärse mysal şu sen diýýäňe eýle diýäň, o diýäň, bu diýäň ha. Sen hojuluňa men diýsem. Dogry dämi? Gowdal sen hojuluň kirli diýsem ha. Sen hojuluň diýsen hemmäňe girýär şol. Hemmäň kirli bolsaň sen hojuluň kirli hemmäň kirli bolýan, dogry men aýdýandadım. Abdullah men elimi göterdim. Opsu diýsen biziň hemmäň. Elimi göterdim opsu diýýän. Yok. Cahiliyet yeňdi şu gün yeňdi Hudaý bar. Yeňdiň sen ara. Вот просто тупойлыгың bilen yeňdiň bratan. Daş bilen gitsin. Men lütfen men çikin Abdul. Üke. Saçın taki düşük kutardı. Atüçay agaradı ya mınaq menikitek. Ava soňynamda benikitek saçın alıp yürüsen. Emey vidu. Bu zaruf Abdullah sana Allah'ın akıl versin. 4 ýaşadym beýdim. Bir vaspitать etsin seni bara. Ya o duşu şu yaşını nerede yaşapsan, nerede otlapsan bile. Davay Abdul. Spasibo uke. Abdullah sağ ol. Alşehir daýam. Agam. Abdullah men ýerwetdat diýen mokla hiç kime de söýlemem. Biz vara, senin maskalaň içinde de meselem senin maskalaň içinde bir oglun ýerwet bolsa, bir oglun gowy bolsa, bir oglun yine onu yamallar, doğonunu, ervet doğonunu yamallar. Şol adam maskalı çüýnem geçer, maskalı çüýnem şon ýaly şol kadar taza öýde oglunu bastyryp bererler barda, onu aýtsam, ondan şu dünýäniň guruluşy şol. Sen ervet bolsaň seni hökman tanqid etmeli, gurlemeli bolýan taňa. Bizem şonu etýär şu Türkmenistana, şu wagt hökümet ervet işler var. Erwedi işi kän hökümetiň häzir kuat. Erwedi edýän işler kän. Ondan biz şonu tanqid edýär. Erwet etýändiň çäresini görýärler la ýöne Abdullah. Bak, görýän bolsa ýankyal ýaşullar, ýankyal ýaşul çykyp gürlemeýär da şo erwet etýän bolsa. Etmeýän bolsa. Basyan oldu, düzetyan oldu, dolandır, yurdu dolandır, bilen o tarapan mı? Şu an häzirki hökümet var. Yok, belki Abdullah bir zat var. Belki baran nädir hat, belki baran nädir, berden gaýdandyr hat. Ýanki ýaşulyň diýýän çyn bolsa, baran bolsa çäresi görürler, onu goýmaýarlar beýdip Abdullah. Endi 4 ýyldan bäri. Mena şeýle hazap. Yo, seret mende 4 ýyldan bäri şadadyň içinde bilmedim sen haçandan bäri. Sen haçandan bäri bu hatlar bilen gyzyklanıp gördüň. Sen wapça gyzyklan. Ýanam dältin bu sen ýaň gelene men beýan da şatlara. Ondan ýöne bir 4 ýyldan bäri. 4 ýyl. 4 ýyldan bäri gördüm. Näsinçi ýylyň Abdullah? Men 94. Menden kiçide 3 ýaş kiçi, men 91-nji ýylda. Kiçem bolsam, şuratlaryň içinde men görüp görnüp da ondan şondan bilýän. Siz näýelek gördüňizmi, öwrendiňizmi bilemok. Men näçe Abdullah men müňlerçe adamyň basylary näme diýsen bilýän men. Müňlerçe müňlerçe adam bizim yo Serhat Abdullah başka yurtlarda sunýar biziňki ýaly şeýdi TikTok'a çykmamyňa çykyp şeýdi misal üçin töwerek ýurdunda şeý diýip gören bamka başka yurtlarda bizden beter başka yurtlarda partiýa bar, ne Türkiýede bar. Näçe tan partiýa bar? 4 tan partiýa bar häme. Hemme şolar bir bilen gapmalar bir-birini ine meselem şu ýyl şundan bir aýyň bir partiýaň başlygyny bastılar, Ekrem İmamoglu. Şonu bastılar, türmäge bastılar. Olen halk tutuş aýaldy şonu goramak üçin. Ine ondan garab şonu ýaly ol Erdoğan tanqid edýär. Erdoğan muny tanqid edýär. Sen diýär ýurdu ýykdyň, ýymyrdyň diýär. Olama. Ine men şäherde gurlap oturýan men käwat Erdoğana söýükän menim. Nämäni enflasiýany taklanyp ýurdu ýymyryp oturýar diýip menem gurlaýan käwat.
Ole meni gelip şurada akidip basýanym ýok, öldürýänim ýok. Türkmen o sen yamalladyň. Gittin ha, gittin. Ýok, bärde şonýalat ýok, bärde yamalladyň, goýduň diýen adam ýok. Efirin arasında gitti ya. Ay, Şonýalda düşün agam bärde birazajyk gözüňi aç, ýurtdaşynda onýalat ýok, ýurtdaşynda her kim gürlemänä, ýalňyşa ýalňyş diýmänä, korrupsiýa diýmänä, ogurlyga ogurlyk diýmänä haqqy bar. Her kimin. ya bärde de hakkı var, näme üçin ýok? Yo, häzir Türkmenistanda oturup Türkmenistanda Ýalňyş diýmän hakkı. Men hakkym bar, men giýişini öldüm. Bana ýalňyş diýmän hakkym bar, näme üçin ýok? Sen diýbilýän gene Qur'an şonu ýalňyş etdi, onu ýalňyş etdi diýbilýän. Ýok, ol men oň ýalňyş etmesem men etdi diýmen ha. Näme üçin ýalňyş eden okda dogry diýe. Gelli iteret. Nämen dogry etdi? Arkada gelli iteret arkadan. Näme üçin gow eden zatlaryň aýdan gok. Başda gelli. Gow zatlar boldy. Gaty boldy. Gaty gow mümkün näme. Näme üçin şol zatlar bar riýsa temasy. Näden ber bar aýdan bir köpük dagy. Yo, Abdullah sen misal aýdýanlar, şu gow zatlar hakynda aýdýan dige irwet zatlar hakynda iksanak milisiýa bilen dälmi sen jenaýat etse men näme üçin gow diýin şoňa. Jenaýata gow diýin men edýän jenaýatlaryna gow diýin. Näme jenaýat etdi? Men sana ýalňyz aýdyp berdim, harasat barada aýtmady, harasatda hiç kime kömek etmedi. Iň bolmanda telewizorda şo harasatda ölen adamlar, giden adamlar ya bul taraşulatlar barada bir adam gürlemedi şol harasat barada. Ya olmasa o büzmeýinde ýarasklat ýaryldy. O arada hiç tat diýmedi. Ya başgadan bir sürü betdaçylyk bolupdy. Şol atlar barada diýekejek aýdan ok. Vatan hawarlaryny aýdyp geçirdi onu. Beret wagtda 2011'de boldy. Ana Granista atyşyk boldy. Owan Granista. Bolen şo arada da ýekejek problemedi. Adam meni bilen mokla. Sen bilmesen bilýändiň sebäbi aýdylan okda atlar. Biz şo ýerde gulduk etdik. Aýdyl ya. Bilmesen bilmeýän da ene sen bilmeýän. Şol hökümetiň günäsi şol sen bilmeýän. Ýalňyş ýa-da 10 ýerde däldir, 10 ýerde däldir ýalňyş. 10 ýerde däldi 2014'de başlady. 13'te başladı. Biz şo wagt gullukdadyk. Ondan biziň ýanymyzdan esker alyp gitdiler şo Owan Granita. Garaz şonýaly şo atyşyk boldy, näse tan esker öldü. Ondan şonýaly adamlar, ölen adamlaryň tany taja ýok. Sen bolsa tupoy gelip görsün goýun ýalyp tystady. Kelle galdyrman ana şo. Ay ýok. Şol adamlara Türkiýede ýekeje esker öldü. Şoňa şehit diýýärler. Ýani Türkmenistanda näse tany esker öldü. Oňa şehidem diýilmedi, oňa daşy kömek edilmedi. Gara şonýaly watandaşlar bolýasa bolun. Düşünsen düşün, Allah sana bersin. Ýurdum. Allah sana akıl bersin.